zatlar. Onun düýbüne başga zatlar ýaty Murat. O Saddam Hüseyin'i yıkmaklarını, ayırmaklarını. Ana 6 ayda bu iş değil mi? Demokrata vurulacak dedi. Irak'ta. 6 aydan sonra Irak bu dedi, demokrasiya dedi. Onun meğer söylüyor işte. Onu yürütü edilen zattır, o değilyen zat. Mümkin. Men berde sana yoğun diyecekka, hoda diyecekka sebäbi siyasat gatyçylşynda da. Ondan soň her döwlet öz bähbidine görüşýär, işleýär. Ýöne haçanda bular üýçseler, bular umum bähbide görüşýärler. Eger de Amerikanyň özü ýeren bolsa, onu Amerika Iragy ýerene bir tapar oğonna kararlı çykdy. Şoň esasyna girdi. Ol Ukraina, Russiýa topulşýaly beýle günden ýeren ok. Bir topar oğun karar çykapdylar diýdi. Bu bilýändiňler şu ýerde Irak'ta ýadyryny ýarawa diýip nemetdiler. Olum yalan çykdy. Onu ispisal etdiler. Ýokdugyny bilýärler şolu. Ýöne şonu ýykmalyşa Saddamy. Men Amerikany ýa başga bir döwleti gollamam. Men olar neutral edýän. Russiýada neutral edýän, Amerikada neutral, hemmesi sebäbi onun siyasatlary, onun problemati. Men diňe Türkmenistan we Türkmenistan bilen bagly zatlar söýleýän. Näçe? Sebäbi egerde biz başga zatlar söýüp başlasak, biz temadan çykýas. Bizim temamyz halkyň aň düşünjesini östürmek. Şunu emgime haýyş etdi, gaýrat edip östürmek onuň aň düşünjesini. Ýene şonu östürmek birinji. Ikinji, halka adatyň nämedigini düşündirip adatlyga çykarmak. Killetini adatlyk başlamaly. Killetini adatlyk pikirler başlasa, adat hereketler bolýar. Üçüncü, başlangıç sözüňi Türkmeni göçürjek bolsaň ýanyndan göç göçür diýipdirler de. Düşünýäňdämi şol sözi? Şoň üçin Türkmeni halkyň öňüne bir görerli bolýan adam gerek. Olum ýok, hiçmem ýok şu ýerde. Onu gatwurman, hiç ýerde ýok, bizde Türkmenide ýok da. Ana tuğlam o dinläp oturanlar var. Ana plan wadiýetinde çykdyn. Ýok şoň alada. Men şol bir zat goşak bolýanlar şutaýdy. Mäli aýdy öti dogry atlar aýdy ötdiňiz hakyky atlar aýdy bolup geçen zatlar aýdy ötdiňiz. Ýöne bu 10 nenedara deregi gurulana ýa 30-31 ýyl boldy. Şeýle seyretsek, Türkmenistanyň gurulana 30-31 ýyl boldy. Bir taraplyk, bir garaşsyz döwletleriň döreninde 30-31 ýyl boldy. Muňa göre gurulan bir daşalar bilen bir wagtda näme maksat bilen guruldy? Belki siziň ýan gaýtşyňyz ýalar. Boş adamlar güýme oturmak üçin ýygnaklar bilen ýene bir zatlar bilen. Ýöne biz ýene de şol üstüne urgulap otyrys. Her bir halk, Ýewropaň halky, men göz ýetirdim şoňa, taryhlaryny okudum, emme işim taşladym. Türkmeniň taryhyny okamak, Polşanyň taryhyny okudum, Ýewropaň taryhyny okudum. Şular azatlygyny her bir halky, Polyagy, Fransuzy, Nemisi, Onsy, Monsy, Şwetsary, Norwegi, beýleksi her bir halky özünün ýurduny, özünün gelejegini halk bolup gurdular. 100 ýyl mundan, 300 ýyl mundan, 500 ýyl mundan gan döktüler, söwüşdiler, göreşdiler. Bugünkü günne çağalary, nesilleri hezil ýaýdyp ýaşap otyr. Egerde biziň maňlaýymyza, biziň bagtymyza şol bagt düşen bolsa, biz hem şonu etmeliriz nesip boldy. Biz şoňa garap gidip barýarys inşallah. Ýöne elbetde ki akyl ýoly, paýhas ýoly bilen arzu birlik bilen täze nemeler geldi. Gan dökmezlik niýeti bilen ýola çykdyk elbetde ki, emma gynansak hem gan dökmäni isleýänlere bar hem bolsa bilsinler ki gan dökken diyen adam öz ganında boğulacakdır. Bu da benim sözüm değil, Kur'an-ı Kerim'de vardır. Her bir musulmana değişli. Oya, sağ ol Serdar. Yine adalet, salamu aleyküm. Vegen, salamu aleyküm. Hoş geldiniz. Aleyküm salam, salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Adalet aydın, dinleyat sizi. Murada, men sen köpden beri görýän, bir tora göresim geldi. Köpden beri giderleýän, o taýyp garýan, bu taýyp garýan bolýan, şu ýakyna sen eden işlem barda bar. Gyýtgaça aýdyp berdiň da bar, bitiren işlem barada. YouTube'da hemme sen bağ bolýan, şonda da gaýtalaýyn.
Ine ýadyňyzda bolsa, biz sentýabrda OBS-ye bardyk. OBS-de biz bardyk, şöyle çykyşlar etdik we şo ýerde protest geçirdik Farhady gollap. Ýani Türk ilçihanyň öňünde. Biz şöyle talap etdik, hatymyzy gowuşdurdyk şolara, bütün dünýäge ýaratdyk. Ine Türk hökümeti Farhady ogurlat diýip, şonu bütün dünýäge ýaratdyk. Ondan soň ýadyňyzda bolsa men Amerika'ya gittim. Amerika'ya gidip oğlunun öňünde protest etdik. Diňe bizde bütün ýanky beýle kuramalarym geldi. Şo ýerde biz protest etdik we Farhadyň meselesini galdyrdyk. Hatlar berdik oğlunun öňüne. Oğlunun öňünde bolup geçen protestleri belli galynýar. Ýani Amerika'da binalar var, ýörüýte kontrol edilen binalar var, siyasi binalar. Ýani oğun. Hatymyzy berdik, çykyş etdik. Ondan soň biz gittik, ýani Washington'a gittik. Washington'a gidip şöyle Türk ilçihanasy yerleşýär, şo ýere baryp öňüne protest etdik. Türk ilçihanasynyň işgär çykdy, jogapkärligi işgär diýdi. Gaýra dedim protest etmeň. Ine biz dogan halklar bir ýerde bir ýat ýurda bize garşy bolmaň, biz dogan halklar hatyňyzy beriň, biz size jogap hükman berip boyun ağladı. Ondan soň biz gidip Türkmenistana men gaýdyp geldim. Ýyl geçdi. O berde de oturandyk, biz hatlar ýazýar, çykyşlar edýär, hökümet bilen gürleşýär. Biz beýlik syýasy gurumlar bar Fransada. Beýliki ýani Merkez Aziýa boýunça ýörüýte mejnarodny gurumy bar. Ine şoňa men köp işleýän Farhadyň meselesi boýunça Farhady biz spesdaklatçyga berdik. Spesdaklatçyk Türkiýeden sormaly şonu. Ofitsialna hat almaly şonu düşündürüş. Şeýle başgaça ýygyny tap bolanmagy. Hökümet plan atdy, Türk hökümeti başga ýeni plan atdy, ýeni plan atdy. Bir topar ýani informasiýalar ýa. Bize ofitsial informasiýa. Ine gyýyt gaýtsam, onuň daşyndan çykyşlar etdik. Halka düşündürüşler berýär. Halk bilen işleşýär. Günne gepleşikler geçirýär, telefonda, videoda düşündürüşler geçirýär. Onuň daşyndan bir topar jurnalistler bar, olar bilen işleýär. Aýgalat, men esasy işim siýasat däldir. Menim siýasy işleýän, edara ýöredýän işgärlerim bar. Menim pul gazanýan siýasy. Menim diňe siýasata diýip gidemok. Bize de hiç kim pul berenok. Özümüz ýani halkyň behbetip hereket edýär. Ine şu ýaly. Yo, ýaşyl men diňledim, düşündim däne Ferhat, biz nire baramyzda da gapy ýapyk bize kömek etjek ýok, dogry dämi? Eýders beýler söz berýärler, hiç kim sözüne duranok. Indi men aýtjak bolýanym, türkmen öz içinde agzy bir bolup, ýani mysal üçin adamlar Gurbanulyň aýyrmasa bolanok, bize ne Amerika aru ýaragyny getirip bize kömek etsin. Näme kömek etsin? Gasy dogry. Häzir men ýurduma başga bir döwlet gelip sen halkyň şeýtýan diýip çykaryp bilmejek göde ornup dura otaýdy ol. Haky ýok, hiç kimin haky ýok. Inni biziň halkymyz nähel kösenýär? Eğer gidýär heleýin taşlap, çağalaryny taşlap, enatan taşlap gidýär, Türkiýe işlemeni bir ýyldan geler niye 5-6 ýylla kösenip beri işläp. Hele arkasında näme edýär, bilenok gawanjanlygyndan hele bilen söwüşe maşgala dawa gitdi. Eğer ayal gidýär Türkiýe işlejek diye, eğer ayal öldürýärler, iç aparatyny alýarlar, muhtariyetçiге atýarlar. 2020'de bolýar diýen şoda bilýän bolsaňyz da. Indi biziň türkmenlerimiz boyun ýalçy kösenip berler da, men halky biriktirip bir şon aýyrsaň, Gurbanullah öz üçin ýaşaman beýlik ýurtlar seredýär, ilki halkyň baý edýär, ondan soň özüni baý edýärler. Halkyň gedaý bolsa, nirden baýlyk gelsin bir zada do düşünmeli, ora bir zada. Türkmenistana baran adam ýyna gaçmak niýeti bar. Aňryk barýan iş ýok, hiçtat ýok, ne mollum tutol ýekece mollum, aýda näçe manat pul alýar? $100 aýlyk alýar. Günne bölsen $2,5 bolýar. Ol 5 ýyl okuw, institut okady, 5 ýyl ömrüni berdi, institut okajak diýip. $2, $2,5 diýýär şoň okuwy. Ondan daşary nire Saatda $2,5 alsa ondan bir saat. Yok, bizim ýaşaýyşy Afrika bar. Afrika garip gedaý ýurtlar bolýar.
Şoňa bardy $2,5 häzir başga ýerde Hindistana dalýarlar. Hindistanyň o nahar döküp paýlayanlara malya şonça puly. Bizim mollumamyz şonça pul alyp bilen okşuwa. Ondan gaýylanmaz. Sağına 40 santim bolýar. Almasın. Korrupsiýa şu wagt bizde iň ösen ýeri. Nire bardan korrupsiýa. Ýolla gaýtaklasyn. Sen suda var, häkime var. Nire barsan 5 manat pulun bermesen ýekeje adam işiňe. Iň bolmany çağaçyň sady gelip barsan hökman şoň tötösüne sen padarkasyny beräýmeli. Mollum bolsun hökman sana mektep kraskalamalip çağalaňyzdan pul alýarlar. Tutalmaly, on almaly. Şu zatlar ýatyryp bolanokmy adamlar ýurtdaşyna gitmän öz hojalyklaryna işler ýaly iş tap bolanokmy ka Türkmenistana. Tap bolýar, ýöne bir Türkmenistan sistemasyny düzeltmesek, öňkü ýa-ni häzir korrupsiýa sistemasyny aýryp, ösen sistemasyny goýmasak biz öňe ödülmez. Öňe ödülmez ýani biz işlerim bolmady. Şu öňkü syýaly bolurdur. Biz täze sistem urmaly. Täze sistema diýenim, şular häzir döwlet guruluş sistemany ýatyrdylar. Döwlet guruluş sistemasy, ýa kanun çykaryş hökümet aýratyn, onu prezident belläni ýokdur. Aýratyn öz başlyk. Endi wagty prezidenta dur diýip bilýär. Ikinji ýerine ýetirýän hökümet ol kanun edici hökümete jogap berýär. Näme ýerine ýetirýänini. Üçüncü hem ýokary sud. Häzir o zatlar ýok, hemmenin prezident belli. Vertikal urdy. Şol sistemany biz durulmasak, häzirki, ýa-ni vertikal sistemany bizde hökümet ýok. Bizde iki adam var. Köp türkmenler gorkýarlar şu wagtda ayağa galyp bilen oklar şu wagt türkmen oglanlar ba her zat etjekler bolýan en atamma olar azar berýärler bilýär-de Farhatda itik gitýärler dogrymy? Gorkýarlar. Häzir bärden çykjaklar bolýan ejelerine kakalaryna azar berýärler-de eýtmesin, beýtmesin diýip-de. Ondan şol oglanlar otursa degmen siz hiç ýer goşulmaň. Men adam tap berbilýän, näçe tan mysal üçin men 4-500 tane adam men tap berbilýän. Eller ýaragy Aşgabat basып aljak men adam tap berbilýän. Ol ýol biziň ýolumyz däl, biz Aşgabat basып ýa-ni Türkmenistan ýaraly basып aljaklar. Ýa biz halkyň içine halal alym. Näde ol ogluna görä oglun saýlan ýok. Gurban kim saýlady? Bağışla men şöyle bilýärmi? Men bir zat aýdyn. Bu oglun dogry diýär. Şu wagt bula adalat. Gaty dogry zat aýdy. Şu zatlar var, o sen o diýenlaryň var, ol näme biz o ýol bilen gidemzok näme diýär. O kanuny ýok ýerde kanun ýöremesen o diýen kanunyň var, o Ýewropada dogry ýören okdyň o ýerde var. men diýjek bolýanlarym seret. Yo adalet dogry aýdýar. Sen bağışla bolýan, ýaragly, bandit, ýa-ni goşunlar var, ýa-ni milliardlar var. Bizim tegi gaýlykym satyp saklap ýören adam, sen onu şarykly basyp bilen o düşnükli ýöne halk galanyna şoňa ýanky ýaragly gelenleriň elinden ýaragyny alarmy ýa öz ýarag alyp çykarmy? Biz onu kontrol edilemzok. Ağam bir zat aýdyn. 500 tane adam giýerler aeroportdan uçýarlar olan bar ýekejesem durmaýar. Baram aeroportda gaçýar olan. Ýöne biz olara ýarag alyp bilemzok. Aşağıda direliş gelip duralsan Amrada. Recepov, bu senin yerin, bu senin yolun gowy däl, bilýärmi? Bu sen terörist bize aýdýarlar soň, düşünýän. Dünya boýunça terörist aýdýan. Bu sen ýeke gürleşmeli adamlar bilen. Düşünýän, bu TikTok'ta sen gürleşmedik zat. Biz seni tanamok. Sen yüzüni açyp gürleşen zat et, uňa zat provokasiýa etmek gerek däl berdi. Yok, durun tek. Häzir bir türkmenine iň bolmança prostoýça Ferhat Alalyň ýüzüni açyp gürledi, näme boldy? Yitirdi gitti. Şolar ýaly ýekemeke tutýarlar, baryň ýekemeke tutýarlar, ýitirip goýýarlar. Bolup duran zat siz näme üçin bolanok diýjek bolýaňyz? Ahirim adalet. Evet, adalet. Men sana mysal etmeýin. Yok diýär diýip sesimizi çykarman oturmaly. Bir Direliş kelime söz berelingmi?
Bor. Assalamu alaikum. Diriş ine sana söz aydı. Berekatuhu hanımlar ve cenaplar. Salamu aleyküm ählinize. Yani ählinizin bilşiňiz ýaly elbetde bu ganhor rejime garşy güreş alyp barýar. Gynansak-da käbir watandaşlarymyz elbetde bu hökümete tabyn oldular we bu hökümeti goldamaklyk üçin elinde baran etdiler. Özüňizden bilýänsiňiz, men aktivist, men opozisyoner diýenleri elbetde bu hökümeti goldap başladylar. Mesela maýdaly mugallim, yani Rozmuradaga diýil ya, bu kelkelläňe gömeýiniň ýaşulsy. Inte savrestin ejen agzyna gömjek men onuň. Ondan daşary Ediz Mehmedov, yani meni ýitirler, meni ýok ederler, meni sikerler diýip video çykaryp durar Atyk radiosunda. Ejenski sen agzyna bererler, agzyna sikeniň gandony bu bolup görüşüňe bara. Huy pilot gandonlar bara. Bu ejen sikeler bara, Kurban sikin sorajak bolýar, bu gandon ejen sikeniň pidarlar bara. Bular sikmeli ejen agzyna sikeniň huy pilotlar bara. Ejen sikensidilen bara, kazyol dogonyň siken aktivist sumoklar bara. Siz ýa Men sesini öçürdüm sebäbi söwýär. pitoklar var. Bular aktivistler ama Murat Kurbanov bu ejen skeyle sikmeli hatara koyup bara bu ejen skeynin gandonlaryny var. Bu dogonyň skeynin pitoklarını var. Bular aktivist mi bular? Bular kazyor ejen skeyler var. Bular diňe var kazyor ejen sikmeli bulan var. Bu dogonyň skeynin zaçmarytlarynyň var. Bajen skeynin çöpdüýlerini var. Bular var hiç watam aktivist bolmadylar o Murat Kurbanov. Bular kazyol. Bu ejen sikeyler var kazyol Gineýde. Men sesini öçürdüm diýer Kirler sen sikerler Ediz Mehmedov sen ejen sikerler var ejen agzyna sikeynin gandonlary. Sögünmek näme towetdi? Diýeriş, eger söýsem men seni fikrine aýdýam. Adalat, sen bu men öz pikir maýdan watandaşlar. Adalat, sen gaty dogry aýtdyň. Şol banditlary şaharyklar bilen ýetip bolmaýar. Ýöne oňa seret ene yara alyp gidende sen öz janyny kaset bilýän. Sen Men şoňa düşmeli. dur jana. Boýun Bolýa indi sen bir mın çykdyň. Men ýola çykdym. Bir söýdüm. Bir mın. Men seret Pikir maýdan onu sen aýdap. Barýan diýäň, janyň katet men janym gurban etse, göni men türkmen halkym ýurtdaşyna gulýal kösenmesin. Çağa öz eni atasından aýrylmasyn. Öz maşgalasynyň ýanyna olsun, ejesiniň kakasynyň ýanyna. Maňa Türkmenistan düzelsin, men öz janymmy damada gurban etmäne taýyn. Men o zatdan gorkamok men. Men şuny ölmesem ertir Allah men janymy alýa, men o zada taýyn men. Ýöne halkyň şeýdip sergezan bolmagyny islämok men. Biziň neftimiz var, gazymyz var, togumyz var. Bize haramda şäher gerek gel bize. Bize awada gerek gel. Pagta ekýän daýhan adam gidip awada da daýynjaly bilýärmi? Yekazadym hem daýynjalyan daýhannamyz daýynjaly bilýärmi awada gidip? Näme gerek o zat men halkyma netip etmejek bolsa? Gaçy senin goşulmadyk sebäbi ýer bolmady. Ine diýerler gitdi onu indi goşup bilýär. Adalat, men öz pikir maýdan seret, şu mesele individual mesele. Mysal üçin men ýola çykdymmy? Men bilýän ýerti men ölüp bilýärler. Ýerti men awlap bilýärler. Men öz janyma kas etmäne taýýar. Men şondan çykdym şu ýola. Ýöne sen ýaly men ýaly her kim pikir eden bak. Ine şu zatlar bolmagy üçin birinji halk çıkıp näýeliklerini bildirmeli. Oňsoň ýanky häkime baryp aýtmaly, sen işiňden gitdiýmeli. Sen başaramok. Olam ýanky polislary ýüzlener. Polisler ine halky urarlar. Halkyň gahar geler. Halk galar da ýaba galar, yara galar, bir zat alar da şolu düýder. Ine şu wakalar şeýle geçýär. Sen häzir güni yara galar baralýan hökümet, rejim hedir edýär şundan. Ine teröristler, ine teröristler. Şular TikTok'ta terörizme absurdat edip terörist boljak bolupdylar diýip aýdýarlar. Bunun logiçeski ýol var. Sen häzir birden bular ýaraga çağırsaň, alarlar ýara, giderler, atşarlar, ölerler, seni günakarlar. Hatta как будто sen öz planyny ýerine ýetirýär.
Ine men çıktım, maňa bir zat bolsa men öläýsem, men hiç kimden men maşgalamam görmýär. Sen men boyun alıp gidýän. Şuraýaly türkmenler ba boyun alıp gitjekler. Ýöne bardy däl. Şoň üçin biz etapdan böküp geçip bilemiz o. Biz etap gidýär. Birinji barýas. Biz näýerliklerimizi bildirýär. Bizi urýarlar, bizi depýärler. Biz şonu birinji başlamalarla. Olar başladymy? Bolýar, biz başga ýoluny gider. Ine şuraýaly halk haýsy ýol saýlasa, ine biz siýasatçylar halk goýulmaly. Halkyň haky bar. Ýanky всеобщая deklaratsiýada ýanky adam haklaryny goýan jarnamada belirgi. Egerde bir halk, egerde bir topor, halkyň hem haklaryny alan bolsa, hemme kanunlaryny bozýan bolsa, bir halk kanun ýolla öz haklaryny alyp bilmeýän bolsa ýygyna, onda şol halk eline yara alyp, şol ýanky haklaryny ýygyna almaly. Всеобщая deklaratsiýa diýen Yok, sen ağam şu preambula seret şurada ýaly. kanun boýunça ýürýän zaten şu an men kabul aýtýan. edilen bolýan. Kanun boýunça eýtmeli, beýtmeli, sen kanun boýunça ýürýän. Ýöne Türkmenistanda bir kanun ýok, sen näme nirä etýän? Türkmenistan kanun ýok ýerine sen adama hakyň bildirip bilersiňmi? Biz inim şonu görkezmeli. Biz onu ýöne dil bilen biz görkez. Haýsy ýurtda siziň baryňyz bir müt söz alaýyn, emmeňiz bilenem gürleşik ýekejemin. Salamu aleykum baryňyza. Aýdym. Musulmançylyk bara diýen görnükde dogry dämi? Birinji bilen padşa, prezident dogrydan bellenýän bolsa Allah tarapyn bellenýän şol. Şoň bellen adamyna Yalan gurun. Azatlık seçim bolmadı. Azatlık seçim 100 yıldan beri yok Türkmenistan'da. Biz azatlık seçim, azatlık sayloo bilemiz yok. Bolýar, degme sözüň aýtsyn, sözüň soňlap otur. Sözüň aýtsyn deme. Dinläli. Ağam berde gıyır. Sözüň aýtsyn, onu düşündürer. Goldayan adam, bu halk düşman. Yüzünü açıp gurle. Goldasın tenne. Bayram yemiştidir ýaly gıyırlykdan. Yok berde. Gurleşip men şu wagt çekinmän siziň araňyzda, siziň içiňizde Türkmenistanyň däl, men Türkmenistanyň bolup girip gurlap otyryn. Belki meniň ýaşym sizden kiçidirem. Belki meniň obrazowaniýam sizden pesdirem. Ýöne men öz durmuşymdan da men öz Maşgabatda ýaşaýan. Öz gidýän yerim ýok. Aşgabatda ýaşaýan, Aşgabatyň özünde ýaşaýan. Vatandaşlar yazın sesinden kim şu familya adını? Ya yazın şu Bayram. Sabrlı olsana Bayram. Hiç hilik problemi yok. Men işkär däl, zat däl, men ýöne kyýur. Abi işin Türkmenistan'a raýaty. Hiç hilik neme yok. Men şu wagt çekinmän. Adyny näme? Siz näme atlandyrmaly? Cemşit. Ine Şöyle geldi. Şöyle ben initsağlam. Siz köre geldiňiz. Düştüm. Şöyle geldiňiz. Mani näme? Maksadyňyz näme we näme aýtjak bede bolýaňyz? Şonu aýtsaň. Men siz daşyndan durup gürleýäňizde käbir zatlar muradaga bileňiz o. Käbir zatlar belki ýalan informasiýa, belki iskajon informasiýa barýanlar. Dogry dämi? Onuň men özüm näme aýtmak üçin geldim. Men bärde gollamak, söýüşmek, ýene bir zat üçin gelemok. Prosto diýjek bolýanym, seredin men öz durmuşymda döwletimden hiç hil ýamanlyk göremok. Sebebi birinji başlap bereýinmi? Birinji fakt. Men hakir näçe ýyllar döwlet işgär boldy. Täzelik daradan çykdy. Diýeli, şu hakymyň şu Aşgabatda gelip ýerleşmegi, döwlet tarapyndan jaý almagy, bizi bilimli etmegi, bilýäňizmi? Üç çağany ýokary bilimli etmegi, üç çağany başynyň üstüne jaýl etmegi, hemmesem halal gazanjyň üstü bilen agam. Hiç hylyk ýankyýalyk diýäňiz, meselem ýokardan aýdýaňyzda käbir zatlar öz durmuşymdan, öz işimizde başymyzdan geçdi. Duş gördük, teklif edip gördük, bilýär. Adamlar ýokary ýol başçylar hereket etjek bolsa, yetmeli ýerine ýetýär bolyn hereket edýärler. Sebebi hormatly prezidentimiz, arkadaşlar, serdarımız belli bir yerlere... Hormatly prezidentin bilen senin hem ýejen agzyňa sikeýin baratan hormatly prezidentin bilen.
Men sesini öçürdüm, diýelim, aýdyber. Diyecek bolýan, Dinleýär. başlyklyk, ýol başçylyk edin. Men özüm çyst özüm näňäm aýdýan agam hiç siziň hem tarapdaryňyz Aýdyn. däl, ýene bir tarapda men Dinleýär. Gaýtalamaň, aýdyn. neytralny diýip hasapla, neytralny diýip hasapla meni. Näme üçin şoň ýol başçylyk eden edarasy günümün şoň pakazatçylary listde galan ok, realnyda galýa sebäbi men işlen döwrümde gördüm däri prosesler çalt bolýar. Prosesler Kimki? çalt bolýar. Bu diýmek näme diýen manyda? Dur. Kaçın- Kimin pokazatylary? Yani kimin işlen adamın pokazatyly? Serdarın mı? Prezidentim, hawa, senat Serdar ministri başka zavodunda işlerine sen bağırdın mı şu yerde? Habarın bağım ne şu yerde işledi şu? haýsy zawodda? Aylowda, yani Abiznoyda Baklaşka zavodda. Sen habarın var mı ne işledi? Ben sana gurun vereyim. Baklaşka Yani zawody pakazat bilen bulu- ok ýöne Akbuğda Ya etrap akıl hekim. velayetinin hekim bolana ne işledi bilýär mi? Ben sana gurun vereyim. Da o sen kindinlaýnana men onu bilýän näli işlerini bolyn. Sizin Yine işlerini hiç adam eden o. Şu yerde her adama gürlemen akıl velayetine baranda şu yerde hiç kim gürlemeliler. Ne telefonda ne nemede ses çıkmalılar. Ya o yere iş tip baran o. O yerde skameyka zapasını oturuyor da şunu kağıtı aşağıdan yukarı yani çek alacak olup şu yere koydu, o yere koydu, bir yere koydu. Şu işler neyeli gidip dur ürünler yani. Bulam şu yere bar dine oturdu. Dostları bilen kağıtın yanına adamla giyecek olsa 30% ümünden pulunu alıyordu. Oturman bir zat ise kellen keserin yani. Daha şu gürlemeyen o. Yani sen yani yine her gürlüyüşün yani sen arkadan öp durursun yani alıvalı serdarı öp durursun yine şuraya yani şur gürlemeyen o. Yine men onu aydam ok. Yanına yollaşlar ediyor. Жаңа dip aýdýarlar şeýle näil prezident bolýar, näil beýle bolýar diýip. Ine şonuň üstünlikleri, ine ünsür. Prezident boldy. Prezident bolup birinji eden işi aýal gyýlaryň haklaryny bozdy. İkinji eden işi viza geçirip, yani Türkmenistan mundan meter izolasiýa etdi. Dördüncü eden işi derrew ýanky internet yapdy. Haýsy zatlar etdi, haýsy pakazatlar gitdi. Ol yerden aşağıdan çykýan önümleri, yani nevitgaz önümlerini, nevitgaz varlıklar çıkarıp onu önürüp, onam satıp o pulları öz arkadaş şehirlerini, öz obyektlerini kurup oradan pul oğurlamak üstü doğru yani. O hakta söz yok. Yani halkın el tol. Hani yola vurulur mu? Etraflarda. Manisana vurulur mu etraflarda? İň merkisi bir Addalyonluca Lewap bulaýatyny bir etrafy bilýän, bir etrafy, bir owa, suwa bolyn. Men şu bir gezek iş bilen gitdim, çotak sluçayn öz işim bilen. Şon neme Moskovski diýilýär, ýalňyşmysam, Moskovski diýilýär Anyrda. Haýsy etrafda? Kön etraf, neme Moskovski beýleki Boýnudyn tarapy gidende, Boýnudyn tarapdaky etraf bolýar. Şol owada uzi aparada çelli bar eken, owan poliklinikasyny, Men şonu gen gördüm, tööleme diýdim, bärleri nasıl ýa-da ýok otaýdy, ondan geçip barýan bolyn futbolny poliýasy, plaşatkasy bar eken, tööleme diýdim. Bilýän bir edilýän işlerim bar, hemme zady bar edil, nemedel ondan Ben sana şol vilayetden täzekler aýdyn, ine Saýet bilen Sakar goşdy. Adamlar 60 kilometr gidýärler bir spraf üçin. Misal üçin Sakaryň ýanyna ýaşaýanlar Sakarda ýanky spravka administrasiýa bar öz işlerini düzleýän bolsalar, inni şular Saýada gitmeli. Bir günüň diýýär, barynçan, gaýdynçan. Olan barsaň şu ýerde adam bolmasa, işim düzülmese ýene gitmeli. Näçe bu ýerde uzy goýýar, bäýerde bolsa adamyň ýagdaýyny kynlaşdyrýar. Näme? Men onu aýdam ok, ine Murada şu dinlemedimi ka eşitmedimi ka diýip menem onu aýdyp geçdim. Deştir. Näme üçin onuň men diýjek bolýan adam agam dogry maýdanlara ýokardan aşağı gaýdasa, näme üçin aşakdan ýokary gaýdamyz? Näme üçin aşakdan ýokary gaýdamyz? Näme üçin halk sowatlydyň? Men özüm meselem, käbir prawalar uşum bilen edilýär.
käbir prawalar Aw. uşumlýatsy edilýär bolin, gitmelerin ýerine, barmal ýerine degişli tertipde arz edýän, öz hakyny talap edýän, şo zatlaryň netijesi gelýär. Şo zatlaryň netijesi bolýar. Sen diýjek bolýanlaryň Dogry çykýar. Türkmenistanda kanunlar işleýär, baran ýerinde arda ýatsaň, sana serdilýär de jogap berilýär de sen ýeňip bilýän, ýani hakyny alyp bilýän. Öz Dogry. hakyny. Gowy bilýän. Dogry demi? Dogry. Berekella. Ine seret, Türkmenistanda korrupsiýa sen menden gowy bilýän. Ine ýol boldy, Bahadır, hiç bir sistemada çüyrüksüz bolmaz, Yok. onu özüňem gowy Yo, düşünýärsiň. sen Bu ýurt diýgilersiň başga döwletlerde Germaniýalyk ýurtlarda da bar. o ýerde de bar ýöne o ýerde 3%. Ulum ýoklaý. Türkmenistanda ýöne 99%. Ine tapawul. Kimin zaslugy sagym, bizem şoň ýalyk edip, bizem ýahytaýlar ýalyk edip çykyp rastrel etmelimi? Görýän watan habarlaryny çykýar. Ine seret, son bolan waka. Ine Gurban Gulyň ýegeni ýa-da serdaryň dwaýulynsy restorana girip ýanyna ahranasy gidenok gorkýar. Ayal maşgalan, gurur ayal maşgalan urýar, barmaýany urýar. Hiç ýanky muňa çäre görnok. Bu näme? Konstitusiýaň üstünde ýaşaýarmy? Ya konstitusiýa degişýär ýokmu şu adamyň? Näme şunu Gururlar bolýar da şo barada sen video doказательство gördüňmi şu hereketliň video doказательствоsyny ýa sana skryty syomka birdat görkezdilermi şo barada? Men özüm liçna Kimin tarapyny ýüzüni ýuwatyn gajaja. Biz Türkmenler hökmüne bilýärsen onu bize kim dakazat, bize Ýewropa gelip dakazat etsinmi? Amerika gelip dakazat etsinmi? Kitay gelip dakazat etsinmi? Biz halk bolup bunu bilýärs, ýani adalet aýdy otyn şonu. Biz halk bolup etmeli şonu. Halk bolup gerek bolsa ýumryk bilen bermeli şonu maňlaýynyň ortasyndan. Dogrudur, hiç taýdy men atrýçaýdym, okdur sonra ýani. Şo video syomka birdat bamagym gördüňmi? Prosto men başga da adaýyn. Men başga da adaýyn, seret. Sen ynanyň ok, häzir biz diýsek inanmarsyň, ine Şammy diýen ýegeni Türkmenistanyň içine bispredel edýär. Sen aýdarsyň, ýok, ho, any video syomka diýersiň, dogry dämi? Ya çynmy şo? Men saç kiçel diýen ýerimde meselem bir-iki barýan ýerimde men duş gelip gördüm. Olar ýalyk bir yüzüňe haýwatly seredip ýa ejeň bazyňa ýönemeni ýetip oňalyk oglan näle içdi. Men şo wagtlar ýerden tapýanlaryny şeýitdi, eýitdi, beýitdi, on ýykdy, muny döwdi diýerler bolyn, baht diýenler. Frozy bir seredýän parýat. Video bar internetde. Seret video bar internetde. Inne çykşynda ilsesem men görkezýin. Taqsa bar ýa, şo Şammy diýen taqşyn urýa olam gaýrat et, urmada diýip. Bu bolsa psihda bir edepsiz, gödök, gumlu olanlar. Ýöne urupdy da muny. Üstüne gülüp oglany bilen bispredella. Edir şo bispredelligi muňa hiç kim işlat diýmän, şol ýanky ösen soňam şol dowam edýär. Da şowda ulanır dol. Bilýär internet. Ine şolum bolmady diýem. Ya şol ýaly aýol biýip edýärler, goýanlar, ol nime bir taksistin ýeňsesini urup zat edýänlerimi? Şoda? Awa. Sen dogry maýdan käbir informasiýalar sana gat iskajon bar ýa, dogry maýdan. Yo, men gördüm da ol. Şo ýönelim 3 tane oglan tanýan, o wapşe başga oglanlar olur. Eden oglanlar wapşe başga. Ol oglan başga oglan temany Mana da ütketmeýärler. şu Ýurdun içinde halk köçüşsün da. Bayrama. Yo, bolýa, ol başga oglan. Bolýa, men alanşan başga oglan. Sen bilýärmi, her ýegen bir zawody kontrol edýär we şoldan zawody rekide pul çöpläpýär. Arhyn. Habaryň barmy? Habaryň barmy? Inni ýegenem däl, inni ýegeniň ýegenleri gidip magazynlardan rekide pul ýygnapýar. Habaryň barmy şondan? Deme telekeçilik edýär, telekeçilik edýär, okaýarsyn. Hiç, ine sen telekeçilik edýän bolsaň has go, men tiýemem. Men sana soraw bereyim. Sen ýylyna näçe wzatky berýän? Dogryňy. Dogry maýdaýmam. Ve kime berýän? Dogry maýdaýmy. Men sabr edip garaşmaly bolsam, hiç taýda wzatky beremok. Dogry maýsy men özüm hukukçy, men şo zatlary menem sen ýalňyş korrupsiýa diýilýänlerde garşy menem elimden gelen edýän ýalňyş düşünmän. Şu taýdaky dinleýänler baryňyza da aýdýan. O käbir zatlar ýetmeli ýerine ýetenok bolyn şoň çäresi görlenok.
yetmelerini yetdiýä bolyn bay çäresi görülýär, görýärler çäresini çynmaýdan. Özüm başymdan geçip duran zatlar da käbir ýerdäki oturan adamlaryň bagyşlaryň bolyn ni kwalifisirwini şol uğurdan wapşe düşünjesi ýok. Mesela mine arada bolup geçen wakan men saňa aýdaýnam. Bir tötenleyin bir avariya bolýan. Şolun nemesini, netijesini çıkarıp berdiler, çıkpaýjasyny esaslyk sorýan menem gelip men hukuk maslahatçy sökmünni bir dostumyň şu awariýadan üçin olur ýalyklar bolanok bir kalkulasiýa we sen bilýän şu da düşünýänmi sen telekeçiden alan jenaýat jogapkärçiligiňi çekilbilýän düşündiren soň şu da düşünni şol adam şu taýynyň başlygy düşünýänmi şoňalyk bir nemeler bar. Hudaýa şükür şu wagt dogrymaýdy ýani sen diýdiň adam birazjyk adamlary aňyny ösdürmeli. Cemşit, bir minut şu ýaşuly sen bilen gürleşin da şu mälik ýaşuly bar, olam aşkawatly. Ene gürleş şu ýaşuly saňa düşündirer. Biz näme üçin nerazy şu sistemadan. Düşünýän, biz hemem türkmenler 5 vilayet näme üçin biz nerazy şu maşgaladan. Ana mälik daý düşündiriň şoňa. Cemşit başta ulan kiçem bolsun, ulan bolsun. Ben bir senin haýyşym var. Şu sen kanunçy bolsaň, gaýrat etdi bar. Ya özüň şu Türkmenistany ilki men diýjek bolam şu itirişdirýär. Şeýlemi? Dawa. Şu kanuny ýatyrmaly, prezidente ýa-da milliliğe neme edip bar ýa-da olam aslynda milliliğe giren awammalyn şol näde oram menem şol gollaýan sebebi Şol dinde de haram şol iturşdurmak. Dinde haram günah şol. hiç Sen paçany Allah belleýär diýen. Bir paçany Allah bellermeý. Bırak kurbanım. Bunu şu iyiceňiz kene gan donlaryna söwgeýinler ruhsat dermaňa gaýrat et Murat kurban içim sowa diýinler. Inim ruhsat yok. Gayret etti sabır. Hayır. Yok. Gayret sabır yok. Ine yaňça ine bir şu Cemşit bir söz diýdi. Ine Cemşit'e men sorulacak koyan Cemşit sen niýdiň bizim paçamyz yaňça. Sen niýdiň paçamyz prezident. Inni sen özüň hukukçy. Sen konstitusiýany elbetde okuansyň. Soňky 23 ýanwarda konstitusiýa kabul edilen konstitusiýa. O ýerde haklarymyz bozuldy. O ýerde çäksiz haklar gurban bolyňam, ýa-ni serdarňam çäksiz haklar galdy. Sen hukukçy. Sen bilýän, Türkmenistanda paça ýok. Şonda da paça diýen. Sen hukukçy, sen bilýän. Türkmenistan dini many. Bir min gaýrat edäýdi. Kynma. Meni maşgalatsyn gaýrat edäýdi. Ine sen kanunçy. Sen kyn görmän 23 ýanwardaky kabul edilen ýa-ni konstitusiýa, täze konstitusiýa 2023-nji ýylyň. Şonu öwrenme. Inniki epleşmede gelip bize düşündir şol. Şol kanun esasyny, ýagny bütün dünýä konvensiýalary maddelerle Seret prezidentiň we ýa-ni halk maslahatyny ýollaşdyryň wezipelerini we borçlaryny. Şu konstitusiýa laýyk gelýär, gelmekmi? Ünsür konstitusiýa bütün dünýä kanunlara, ýagny Türkmenistanyň gol çeken konvensiýalaryna, şertnamalaryna şonuň aşagyna bolýar konstitusiýa. Ora ýokarrak bolýar. Şoňa diň gelmeli. Şu dengelýär. Men kim blog edýär, iýjeňiziň agzyna sikeniň gandonlary. Kim men sessiz alýar? Vah. Kim sesini öçüyor? Moderator kim? Mene bilemok. Ýöne bolýar da. Diýerler sabırly bol. Seret gitdimi oğlan? Barmy ya gitdimi? Bar. Yok, siz var Murat Kurbanı, siz bulunmağa düşündürün. Biz var halk Bir zot, men pikir muhtarayım,
yankı söz nime sorum düşündürin. Biz var ya halkyny ýitirip şuňa düşündirýän gaýrat edin. Awa. Inni seret başga bir soru wa egerde Türkmenistanyň prezidenti oraya bu netijeli işleyen bolsa, näme Türkmenistanyň 45% halky daşyna gidip işleýär we ýurdun terk edip gitmek arzu hökmünde bolýar. Näme pikir edýän? Konstitusiýana indi kede kuruluşar. Ýöne şu soraga jogap berebilsem. Köp faktorlar bilýär edýär dagym. Öz hukugyny zadan talap edilmeýän jemgyýetde öz orduny tapyp bilmedik durmuşda her zat bolup bilýär da. Onuň bir her hil faktorlar bar da. Dogry dälmi? O tarabyny. Men meselem aýlyk dogry maýdaýyn. Ne ayalym bilen ikimiz işleýär. Ne käbir häzir haýsen eýdýän beýdýän diýip ýalan gurlaýan diýmek mümkin. Şu sagat 4 bolup gelýär däre. Häzir ayalym irkilip tudursam, sorasam näçe manat aylyk produkt alýas diýsem jogap berer. 2 bolup işleýär hojulukda. Ben ayalym. Näçe alýan? Hojuluga näçe alýan aylyk? Ayalyma 3500 manat töwre alýar. Mol işleýär. $150. 170 dolar. Özüň näçe? 3500 manat töwre aýlyk alýar. Men özüm telekeçilik eden soň dogry maýdaýyn. Men öýüň produktasyna zadyny goşulamak. Men aýalym emezat alýar. Onuň ýöne hasapçylygyny ýöredýär. Marketden satyn alyp gelýär. Solen emezat çekilla, onuň aýda hasapy çykaraýar. Ol öz aýlygyndan aýratynja näme diýär çağılary. Onuň biz ayalım hojulugy 1000 manat, 1200 manat produkt alýas biz iki adama. Şondan artyk alýasa dogry maýdaýyn zaýa bolýar şol. Çağılı barmy? Hawa bir Çağalar ýok. Bir gyzy. Indi seret Ýewropa ösen döwletlerinde maşgala üçin diňe produkto däl, produkto plusine muradaga da dowam eder, başla bölüm welin, men şu taýda göz ýetim metirjek. Maksimalny produkto däl. Hep aýyň içinde restoran gidip gelýär, kafe gidip gelýär, iýip içip gelýär. 15% artyk maçkan sowarak produktos iýmesine, içmesine bir aýyň dowamynda gezerenç bilen bilelikde. Sen diňe çağan bilen öz maşgalaňa diňe 50%-ni uja aýalyň maşgalasyny 40%-ni sowuk gelip otýň. Ýa. Menem Şöyle orada şu doğru değil şu. Gurbanguly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow tohum tiýji bilen ýurdun başyndan gün bolup gitmeli, bu kadar basit. Bor, nemederi Cemşit, siz efire gelip goşulaňyzda öz pikiriňizi aýdanyňyza köp taňýar. Siziň diýeniňiz meniň pikirimçe dogry. Näçe? Bir adam hukukçy bolsa daş töweregini ýa-ni açyk saklap bilýär, işläp bilýär, öz ýagdaýyny çözüp bilýär. Ýöne gynansak da hemme hukukçy däller. Beýle adamyň ýagdaýyny gynanýan, dogry maýdaýyn, men bir zada gynanýan. Ine şu wagt efirinde näçe tanyk adam bar da. Adamlar gap aýlanýar, saýla участкalaryň nemesi. Ses verin deputatlara, ses verin dip. Haýsy deputada ses verdiň dip soraşylardan bilen ogumçylar. Bilen ogum, bizde de bar buna. Deputat ýok bizde, inim. Bizde deputat öýme aýlanyp, ýygnaklar geçirip, öz programmasyny aýtmana ruhsadam ýok. Deputat adam ýok. Olar näme bilsin kime ses vermeli, egerde olar mass mediada bolmasa, owaň ýygnagına gelmese, şäherler gelmese. Murada Kıta oğuşat eplem turlar deputat diýerler menne. Yo, durun etek biziň ejeler kakalar giden o zatlara. Bizde nuska kimden almaly bu zatlara? Haçandan beri öýlerine gidip soraýar otylar. Wagt, näme berde nime açdyňyzmy? Hämene bir Malik daýy gurleşsin da ýene şu Ýewropada Malik daýy bir gowjy gurleşsin da şu Cemşit bilen. Bir akly bersin da näme üçin biz şu sistemadan, näme üçin 5 vilayat, näme üçin türkmenler o beýleki kunjetde ýaşaýanlar Taxtawazarda, Köýtendagda, o Balkanawatda, Nirde bolsa da kiçki şäherlerde. Yo, dur. Biz näme üçin? Yo, deňlik ýok ha.
bir sançık oba, Göktepe oba gowy ýaşapdyr. Hemme zat infrastruktura, hemme zat taýýar. Suwam güýçli arasa, ýöne beýliki obalar gowy däl. Şunu bir aýtsyn da Mälik daýy, aýtsyn näme şu seýle beýlek bir tapawdy bar. Ay mene adamlar bu Cemşit diýlen olany öz pikirimi aýtsam, şolary öz düşünüşimi bilýärmi? Şu Türkmenistanda ýaşaýan bolsa mene öz diýjeklerini diýbilmän şu wagtky diýen zatlar onuň üçin gowmu kadýan, şoň üçin ýem kadýan. Olanyň özüm düşünýä şo ýerde näme bolup duranlaryny. Ýöne diýip bilen nokta. Şoň üçin kämir olana kämir adam diýmän. Düşündüm ama yok men şu efirinizde Yok, men fikrimçe girmegim özüm bir size suutnama bolmalary men çekinmän girdim efirinizde şu wagtda çel Türkmenistandan girdiler efirinizde bilemok men birinji gezek efirinizde duş gelýän çekinmän arkaýyn girdim sebäbi men öz hukuklarymı bilýän men ustaýda leşini bir zat gürledin diýip ertege gelip menden bir soraw ýa-da geçjek bolsalar gel aktyň bilen sastaw dedik gel protokol bilen gelýänim gayret et, normal suda çağır, ondan gürleşecek diýilýän men Lüboyna. Şo hukumun badygyny bilýän, açyk, erkin söz azatlygy badygyny bilýän, dogrymy? Şo zatlar badygyny bilip men girip siz bilen arkaýyn gürleşýän, şo zatlar men ulanyp bilýän, bilip gürleşýän, dogrymy? Yani bu ýeňiz kenler biziň demokratiýamyzdan peýdalanyp bizden söz hakkı soraýarlar. Emma welin Gurbangulynyň demokratiýasyndan söz hakkı sorap bilmeýärler. Şoň üçin bu ýeňiz kenleri eşeğe siktirmeli bolýarlar. Bilýärmi şonu? Sebäbi biziň demokratiýamyzdan söz hakkı soraýarlar. Emma welin Gurbangulynyň demokratiýasyndan söz hakkı sorap bilmeýärler. Çünki Gurbanguly bilen eşeğini sikýär, bilýärmi? Bu doğanın skeniň gan donlarynyň wara. Neme diýeriz? Haýyş söwgünmän gurly pikirini söwgünmän aýt. Indi men pikirimçe şu Cemşit ýany oğlan nädip şuňalyk adamlara birazjyk bu söz azatlygy berdiň şeýip bejeňe bajaňa ýetip durlar da nädip berjeňler şuňa mene berjek Cemşit. Dogry aýtdy. Cemşit bolany demokratiýa bolany sen muny jogapkarşy çek bilýän. Serit Cemşit'iň aýdýan zatlar dogrudur. Sebäbi ine bizde käbir aktivistler bar, şolar emheme gelenine günü ýüllerine basyp soraýarlar bolan emheme çekilýär. Dogrudanam käbir ýerlerde kanunly işleýär. Ine Cemşit der özüňe bagly, ýok özüňe bagly, situasiýa bagly. Ol bir. Ikinji, men Türkmenistanda ýaşadym da 2005-de gaýtdym. Inanyň men hakym bozan bolmady. Men bozduramokdym. Gidişýärdim da kansa. Köçede polisiýadagy men şu ýanky ştrafa nimetini doldurt diýdim. Ýazy bilen ok görgüli. Menim ne doldurmagy bilen ok görgüli. Gaharna agly ýa, nämetçigine ok menim gol çekçekke açyk lista sen doldur ine şöring al şöring düşünen ok şoňa. Şeýdip köfýädim şoňa. Tegem baş şolar ýa-da ba. Cemşit bir minut. Ine şuraya men özüme gowun ýetýän oglannym, özüm saklaýardym, zat edýärdim. Ýöne bağışlan. Daş töwürüm hemmeler kösünýärdi. Daş töwürümde görgüller bulun çağlar banýyta düşdi, ılgak gelýärdi. Menem telekeçi bolansoň bular kömek edýärdim. Edil men ýagdaýym gowdy. Cemşit'iň hyýaly. Ýöne beýlekinki erwetdi. Men şu zatlar görüp ýürüm çydaman Türkmenistanyň gaýtmaly boldum. Diňe o zatlar da başga zatlar ama ýöne esas şu boldy. Sebäbi geljek ýok. Cemşit'im häzir gowudyr. Muňdaşda urýan gurulan sistema öz kiçik sistemasyny gurandyr. Gadanýandyr, maşgalat bilen komfortly edýändir. Bir problem bolsa, oňa bir beýaşmat berip düzedip, arkyň gerek ýerine kanun urkazıp, gerek ýerine pul berip düzüp ýaşaýandyr elbetde. Elbetde sistema Gurbangulyda demokratiýa barmy? Gurbangulyda söz hakkı barmy? Gurbangulynyň döwründe öz ardyny, derdini aýdan barmy? Ha? Var mı Gurbangulynyň döwründe öz ardyny, derdini aýdan adam? Yok Murat Gurbanow, yok. Adamları bilýärmiň näme etdiler? Türmede ýitirim ýok etdiler. Sizce olar türmede etdiler. Ömrüni mühim. O Murat Gurbanow bilýärmiň näme etdiler? Gördüm ya, doğuşup gördüm. Bunun ýeçesini sikmeli, ýeçesini äle vermeli. Bular düşünýärmi? Çünki
ki Diriliş. bir bazı fikir edip Murat Kurbanov dinle beni. Murat Kurbanov. Bizim demokratiyamı bize karşı ulanyalar, bizim demokratiyamızdan peydalanıp öz söz hakkım var diye söz sözleyenler, emma belin bizim demokratiyamızdan peydalanıp Kurban olayını savunyalar. Bu olmaya. Cengiz sikeyler gitsin de Kurban olayının demokratiyasında Kurban olayını savunsunlar. Gitsin de. Ben sesini düşürdüm. Diriliş. Kurbanov. Diriliş. Cemşit. Cemşit. Kurban olayını korasınlar. Bizim demokratiyamıza gelip Kurban olayını korumaklık bu nadanlık. Bu nadanlık biliyor musun Murat Kurbanov? Sizem goramok, Siktirdin gitsin de içesi küntük gandonlar Kurban olayının ruhsat veren demokratiyasında Kurban olayını korasınlar. Bu ecezi küntüler var ya ecezi alamadık. Niyazıf dövründe narkoman oldular. Kurban olayı Ben sesini düşürdüm sebebi. Değil mi? Diriliş. dinle sözümü. Niyazıf gecelerin arasında sen kıvamı, sen kıvamı. Gurlesin Murat'a. Diriliş gurlesin. Nadan oldular. Şeydip birlere büvet kurdular. Bu ecezi sikeylerden biz dinarız. Biz acı koy dinarız bu doğanın sikenin kan donlarından var ha. Tekirleriz, kellalarız. Yöne bu ecezi sikeylerden biz dinarız. Biz o yeter artık indi o. Yeter. Ecezi sikeyin var ha. Damağım doldu indi bu ecezi küntük doğanın sikenin çöp düğülerinden. Bu haram döllerden biz yağdırdık o indi o. Cemşit dinle bu Yönekey halkın sesi. Gurla bilmedik Türkmen şey şu diriliş ayda otur. Düşünüyor musun ne? Kızgın uca su kızındı. Kızdı uca su var ha. Par gidi başladı. Cemşit düşün sen şunu. Konstitusiyasında yazıklı. Hök Türkmenistan halkın ki bir adamın ki değil o. O düşünme bir mi? Cemşit, sen aşkava Dolanır şu şungalık adamları koyacak kolyam sen şuna razı mı? Şungalık adam koymana razı mı? Men o adamlar narkoman deyip gören adamlar. Ben sana kemçilik vereceğim. Ben senin ecene er olacak koyumu. Ben kemçilik vereceğim. Ruhsat vermana bir minutçuk. Ben bunun ecesine er olacak koyumu. Ben kemçilik vereceğim. Oo, bizleri hor ettiler, har ettiler, en atamıza mehtaç ettiler. Biz öz vatanımıza zar ettiler, bizi yat yurtta sergezdan ettiler. Bizleri bu ecensken hükümeti yok etti. Biz ecensken başkalarımıza zar etti o bu ecenskenler. Biz bu doğanın skeyleri var ya sıkıp tike etmeli. Biz bu doğanın skeylerin kokunu uğratmalı o. Biz sıdav otuyoruz sonra. Biz bunların ecesini sıkıp ağzına vermeli, dik durma sikmeli biz bunlar aslında var ya. Doğanın Serdar, moderatör olsam sen sesini çayırdın. Bunlar Murat Kurbanov. Bunlar var ya zaya dölden olanlar. Bunlar zaya tır yaptı ama yiyeceğin sikeyler var aslında. Doğanın sikeyleri var. Dinle seni. Normal Türkmen şugurlaşır. Yiyeceğin sikeyler normal. Yiyeceğin sikeyler. Sen üstüne alınma. Bu hareket 4 yıldan beri devam ediyor. Seni bugün üstümüze Onyalık hareket. Dur. Onyalık hareket değil mi? Onyalık hareket değil mi? Sen hali bolup dönen zatlardan havarın yok. 2023 yılın son 6 ayında ne yüzlerce adam yitirdiler. Pandemiye başlanan dövründen beri mümlerce adam yitirdi bu hükümet. Sen bu zatları bilen ha. Bu zatları bilip içine alıp bir ayda otur bunu oğlum. Sen üstüne alınmaz yani. Sen üstüne alınma o söz sana değiştiler. Düşündüm ben sizle ongalık neme konflikt etme için. Ama gerek olursular ya adam gelsin yurdun başına. Men son taraftarı. Bor. Neme? Cemşit men bir soru olacak koyan tamam. Sen Türkmenistan'da yaşap gördün. Hem de gülýäli. Daş döwürüň özüň, başgalan çağalyň, dosýalyň. Ine sen Türkmenistan'da nägirlik bildiren adamlary gördüňmi? O var ya. Yok, bu yurtda da var. Hemme yurtlarda da bar diýende. Türkmenistan'da gördün mü şonu? Ba.
Guloş gördün mü soruları? Häli, Bular sen- inem biz bir ýerde nägeliklerini bildirýär. Sen şo ýerde ýerine Türkmenistanda guloş bilýär. Näçip nägelik bildirýär? Bizim paçamız Owo, var. Gül owo. meda. Owo. Kitaplardan başyna Değişik. çaypa başyna ýanky gül ýaly hemmedat öz-özüne düzelýär diýip näçip aýdym. Yok. Ağam öz-özünden hiç kaçanım düzelenok. Sebäbi seret käbir sisteman ýalňyşlygyny özüňiz düzeltmeseňiz, özüňiz şoň ýalňyşlygyny aýdyp şeýle bir teklipler etmeseňiz, birazjyk adamlar sowatly bolmasa ýa-ni diýdiňa, näseret belli kurslar açylyp otur, belli okullar açylyp dur şu wagt. Ýürüýti adamlar sowatly etmek üçin o hukuk hiç ýerde okumadyk. internet näçip açanok? Sowat etjek bolýan internet näçip açylanok? Ağam şol balezni temada. Bu gece bolýar internet internet demeden. Beni dinle. Näçip Zaybalettin ya. Zaybalettin ikisini ortadan durdu. Bu zayet düllüri. Bu doğanın sikenin tıvarları var ya, bunlar haram dölden olanlar. Bunlar Türkmen değil. Ne dik kursa gidecek? Mesela sen son ayda adam rada. Bunlar Türkmen başına gelen mikrop. Doğanın sikeyenler var. sen mara. Şungulen gidýäs, biz Urşay, sen gulen gidemiz ok, ýöne şungulen gidýäs, Cemşit. Bilýän Yok, bolsaň, sen özüň var ya, yaman ters söylesen dara. Men diýjek diýen bolan zatlar özüň alma. Bu halkyň sesi. Biz dinlemeli halkyň sesini. Owo wagteret siz Aydan berdiýär. formasyny Biz şu başga meni başga tarafa çekip Amra Kurbanov dinle meni, bir minutçuk var ha. Bu ejeňiz kenin çöpdügüler var, ananay bular atawawy döwrü welezna, ananay maňa. Bular welezna Amra Kurbanov, bular Türkmen däl, janym agam. Bu ejeňiz keýler halam welezna. Bu doğanyňyz keýler ýer düzelmiýär. Bular welezna. Bular bizleri var ha, maşgalamyzdan zar etdiler, öz vatanymyza perwerdigar etdiler. Bu ejeňiz keýler var ha. Bular bizleri hor etdiler, har etdiler, öz maşgalamyza zar etdiler o. Bu ejeňiz keýler welezna Amra Kurbanov. Bular sekmeli, bular ejeňiz kellesini almaly o. Amra Kurbanov, bu ejeňiz keýler welezna. Bular adam değil. Bu ejeňiz keýnin haram dölden olanlary, bular Türkmen değil. Bu doğanyňyz keýler var ha, bularyň agzyna sikseňem Türkmen değil. Götüne sikseňem Türkmen değil, bu ejeňiz keýler var ha. Bular hiç wagtam Türkmen olmadylar, doğanyňyz keýnin haram dölden olanlary. Bu ejeňiz keýler welezna, haram dölden olanlar. Diriş boldum men motorda indi sen wara gaýrat etdi. Imsi motor dinle ekran diýilýän zatlary. Cemşit. bular diýär. Şu ýaly bir Türkmen halkyna, öz ýaly Türkmen halkyna diýen zat. Bu oglan mara kösünüp men sana aýdaýyn. Men şu poslomoyşyk bolup Türkiýede işleýänden men tanýam. Yaman arasy olan şol. Ýüregem arasy. Bizim yatmany yer tapman var, padezde yatyp gördük, daşar ýurtda bizim okuduk. Ýöne ol öz günämizdigimiz boýnanlyk, o ýyzymyzdan pul gelýärdi, hiç hil mesele ýokdy. Öz ýalňyşlygymyz üçin şoň ýaly günlerem gördük. Hemme zat üçin käbir ýerde wadary bilýän özünden gözlemeýän Telekesi bolsaň hemme durmuş görýän biz ýaly. O ýerden tap bolamdyk, bizim ýer gazaly diýär. Bizim iş halal gazanjak bolýar, malawymyz türejek bolýar, nälik bolýar. Mural üçin soňky 4 günde men bir ýatan bolsam bir 4-5 saat ýatandym. Eşek ýaly işleýär. Gep onda diýär. Indi men diýjek bolýan adam sen dünýä garaýşyň bize gatykly. O näme diýdi? Ine bize Türkmenistan'ın yol boşluğunu tankid ediyor. Türkmenistan'ın hükümetini. Alıp baryan işler neye doğru? Yol neye doğru? Şuraya etmeli, bir teklifler veriyor. Käbir teklifler dinleýärler, edýärler. Käbir tekliflerden gorkup, öňüne aljak bolup, ýanky baryp şöyle yol guruşyna durup, ýanky spektakl okuýar, halky ýatyljak bolup. Ine men sana 3 tane soru bereyim. İnternet yok. 32 ýylda.
konvertasiya 32 ýylda ýok. Türkmen 32 ýylda öň çykyp bilýän bolsa 90-njy ýylda nire gitjek bolsa gidýän bolsa inni gitýän ýerleri adyldy. Hemme ýere içki wiza gerek. Ýani ruhsat migrasiýadan, MİT'den, ondan, mundan ruhsatlar gerek. Diýmek bizim haklarymyz, azat haklarymyz adyldy. Türkmenistanyň hümmetdi ýok, konvertasiýa ýok, oňurlan oklar. O ýigrimden bazarda podдержка edip garadan ýanky banditler ýaly podдержка edýärler. İnternet ýok. Häzirki dünýäde gadet okuyan ýok, kitap okuyan ýok, internetden kitaplar, gazetler hemme zatlar okuýarlar. Inni näil ötüş bolýar? Egerde şu zatlar elementarny döwletiň birinji ädim ötmekde etjek ädimleriň ädim bolmasa sen niýem hemme zat gülýärli. Hädem dipkinli bar ýa. Hemme zat gülýärli diýmem. Hemme zat dipkinli bar ýa. Gowunyň alma men bir degişen kä wagt sana gowunyňa degijekkä bolup ýönüm. Şunu odanlap aýlap aýdýan düşünýär men hiç hil nemesi ýok. Agam bizen bir nemeler Men Aşgabatda da sen ýaly. Ozan bir degişen aýtmadan bolmaýar. Aýdar. Ýok, käbir zatlar bilen agam görüşýärler, edýärler, etjek bolýarlar. Onuň ýanky teklipler atýan, o teklipler barýandyr. Şu baran adamlary ýetiribemilýän näler, ýetirmäni görýän özüň hereketleri görýän, şonu aýtmany da käbirleriniň sowady ýok da şonu men aýtsam netijesi näme bolar diýen düşünje bar. Ýok, olar ýaly Ferit, sowatsız adamlar daş töwerini bolsa serdaryň. Onda näçip serdar? Olar ýaly bir sowat adamlar. Ýok, sowatly adamlar alyp tura töwerini görýän, täze nimeni watan habarlaryny görýän, adamlaryň çalışyp näçip elementarny valutamyzy bizim hümmetimizi, bizim ýanky esasy standartlary, yer, valuta, ýanky bizim giyimimiz, bizim ýanky konstitusiýamyz şu zatlar saklap durýar. Men başga zatlara gurulmam demek. O biz şu an başlan gurulňa dowatýar arada gir. Yok, ara girecek bağışlan. Şungalyk bir aýda otynjy gıcıca Cemşit diými, kim diýim populärni atda ödüm mahkama agentleriniň arasynda men agent diýmek ýönetemem. Ýöne şu diýjek bolýan adam, dur, üstüne alınma diýen. Garar bar Cemşit atlyk atýan ortalykda. Odan segerini. Hökümet bilen aralykda dur. Durayda janagam bir durayda bir borda aýtdym derler sen o adamlar ýaly zajigalka bilen otlanan benzin ýaly alyp gidýän. Derep inni şeýle ýagdaýda şu wagt o tyr bilen hakyky Murat Gurbanowyň ýüzüne demokratik watan Türkmenistan dowlata hereketi hökmünde siyasi oppozisiýa hökümete dilimizi ýetirjek, sesimizi ýetirjek, hökümet bilen dialoga geçjek görün. Sen biziň ştaýda edil oturan gurumlary hökümete bir hilli şekilde ýetirip bilýänmi serdar gowy diýen, paçany prezident Allah saýlady diýen ýene bir rat diýdiň, diýdiň, diýdiň. Bugunky günde şu oturan gurumlary ýokarky oturan häkimetiň başyna ýetirip bilme mümkinçiligi barmy, ýokmy? Nesip bolsa da dogry maýdaýyn açyk gurrun daray men özüm bir düýnüňlükde ikinji ýokary bildim mallum bolýan. Özüm berýär şoň üçin adalet ministrligine tapşyryp otyrýan dokumentler menim sizýalyk hükümetimi ösdirdi. Menne hiç neme ýok, ýalňyş düşünme. Menim bir şu içkinirek etjek olan şu zatlar dogry ýol bilen etjek olan teklip edip ýalmaly ýerine ýazyp ýetirmeli ýerine ýazyp şuňa ýankyly gyýgyryp ejen bajym diýipdir. Ýa eliňe ýaragal uruş etdiýipdir. Şuňa bir sen Murat Düşemow bilen akta Murat Düşemow bilýän gyýna. Murat Düşemow ýok ýöne köje bardy. Men partiýa urjak. Muňa adamym bar. Ardamy kabul etseňiz diýdi, bıçagam türmäge basdylar. Dana batyryp, bir saatdan bir habar. Näme diýdi? Men partiýa urjak, siyasi partiýa. Bilmeýän halk bar, meni goldajak diýdi. Beli näme boldy soňa? Türmede ýatyr. Gowy boldymy? Gowy bolana akyr. Biz bu zatlary bilmele. Bugünkü günde bedel oturan dialoglar halkyň arasynda gidýär, halkyň bilimi ösdürnip. Ýöne hökümetiň ýüzüni ýuýýaňyzda hökümet halky köseýär, halky gynaýar, halkyň ýasaýşy gowy däl, şu hakykatda bir din. Murada
parça döretmek için ýöne şey Ha, barıp diýen. men ýekece özüm, ýekece şahs bolup parça döretjek diýenim bilen parça döreýärmi? Belli bir çäkde, belli bir Yo, adam o meçhul düşündi onun gitmeýärmi? prosedurasy Belli bar, bir onun tertibi şertleri bar. o düşündi. O Ine düşün. ine misal şey, men sana anyk misal Men- aýdyn. Ine devlete toplaly. Devlete halk gerekedi. Şunkunne Türkmenistan'a parça döret bilýär. 10 000 gerekmi? 10 000 tapýar. 100 000 gerekmi? 100 000 tapýar. Bize ruhsat beren oklar, ben hat yazdım. Jogabym ýok. Men barjak ne Türkmenistan'a. Parça açmany ruhsat berýän bolsa, men ine birinji opozisiýoner barjak. Bütün dünya çıkıp aytjak, ine men Serdar Berdimuhammedow parça açmany ruhsat berdi. Men opozisiýoner barýan. Şöyle jurnalistler barýan men. Açjak men parça. Açdyranowa. O wagtlara Näçe 32 ýylla favorly Yo, o wagtlara inni o wagtlar anan sen o wagtlar hiç wagt gelmedi eger biz görüşmesek. Ine biz häzir görüşip dursa, çykyş edip oýra baryp, bärik baryp Türkmenistanyň başçylary bar gelýär, sen gürläp bilýän şu ýerde. Dogry düşünýin. Eger biz imsim ekranlar yapsak, bespredel bor. Oturup aglarsın. Maşalany degerler, çaňy degerler, hakyň nimet bolan gaharyňy aglarsın oturup. Aşgabat men gowulýan. Şu ýerde bir gymylýan bolsa, ata baba bolsa men bilýän şonu. Ýagdaýlar şeýle, diňe tanşyň bolmasa, arkaňda bir ýokarda işlän bir gollu bermese, sen hukukçy bolman aňyrçy bol. Biz näçe oğlanlar o ýerde tutulanna, näçe hukukçylary aljak bolsa, hukukçy elini galdyrýar. Yok, bu işe goşuljakka 10 000 berseňden 5 000 berseňden goşuljakka diýär. Adwokatlar elten oklar. Sen häzir kiçik problemalarda hukuky gorap bilýän. Ýöne esas problemalarda sen waram işin bolýar. Ene şoňa boyun almaly, şoňa düşünmeli. Sebäbi Türkmenistanda aşakda kiçik kanuny gorajak bolsa mümkin käýerde işleýänler. Ýöne esas azatlıklar, metbuat azatlygy, söz azatlygy, hereket azatlygy. Sen parça açýan ýa-da bir düýüşiň açyp gelýän ýa-da sen hökümetten talap edýän zadyň bolsa, onda sen işiň bolýar. Sen eýýäm hukukly bolýan hökümete. Sen hökümet ne konkurentni. On alternatiwasy ýok. On parça konkurentlary ýok. Hemme parça diýenler oýunjuklardyr. Hemmesi şu bir sistemaň adamlary. Deputatlar şu bir sistemaň adamlary. Seret şular yallaklap ellerini oşanna çapşyp, ýa-ni el çapşyp, gıyğıranna özüň serdeňde utanokmy? Zastavlat edýän bam hamşon. Men forumda edýän, diýen, bolýa. Ine meclisdäki deputatlar. Yo, men çisti forum, men nime demok sarkazm bilen zat bilen edemok, çisti men senden sorýan, sen bilen ýa boljak bolup şonu zastavlat edip öwredýärlermi haşony? Men bilemok, şoň üçin sorýan. Men sana aýdyn nädýärler. Men sana aýdyn nädýärler. Seret. Meclisde ýygnak gidip duranda bir kabinet ministrde. Gapdalla prezidentiň ahranysy durýar. Şu ýerde sen ofisier bol. Sen MHM-iň başlygy bol. Gelip urýarlar. Näme gülemok? Näme el çapanok? Ýüllerine, göllerine seretseň, olar begenip el çapanok. Gorkup el çapýarlar. Urýarlar şolar. Vilayet hekimler depip ýa kabinet ministrleri depýärler şo. Kameralar dur. Kamera ýöne kesip diňe ýanky oğlan zatlar goýýar. Ine Türkmenistan hökümeti. Masalaçylyk dämi? Niye de var şurayallar? Kırgızstan'da var mı? Yok. Özbekistan'da var mı? Yok. Nimestan'da var mı? Yok. İran'da var mı? Yok. Afganistan'da var mı? Sen diýäniň dogry diýip bilemok, men ynany bilemok şolary. Smешно ony, gülkünje ony. Komitetde işleyenlerden sonra uronlar maňa uronlar gurrun berýär. Uron oglanlar gurrun berýär. Men onu tanıyan. Ben komitetten sonra ýördüm. Oğlanlar bandyra komitetde işleýän. Uronlar mı ya urlanlar mı? Prezidentde o adamlaryň bandyra onu muntaç. Yo, sorak göräýsen, sorak bizi düşündirýär şonu. Men liçkama ýa-da Telegramda. Dogry, ökde molimler wada şoňal praktik eden, staj geçen bir açyk gürleşýär, wawal meseleleri nälik çözmeli, bizi bir yüzde geçen oklar.
Biz mesela temaları yüzde geçemiz yok biz şu soňluk bilen nälik nimeler var, näil tertipde täze kanunlar, täze nimeler bir edýäsler gurrundy geçýär. Aýra tinne öz Ya ol durmuşy hoplan, onu etmek hop yok. yo optyny öz optyny aýdýarlaryna meselem diýjek bolýanymlara yan hyýalyk akrujeniýede gezen halipa molimlerimiz var. Sağ bolsunlar. Hemme zadakda gurleşýär, açyk sebäbi neformal obstanovkada da gurleşip bilýär sebäbi biz geljekki şoňaly watanyny işlemeli, zat etmeli oglanlar da bizi şo düşünje bilen yetişdirýärler. Bizi o depilersiňiz, ýene bir zat edersiňiz, oňalyk hiç Bor, Ferit. Şoňa men düşünübilem ok Ferit, şu aklymda. sen Vatan programmasyny görýärmiň? Nawa? Yo, Vatan programmasyny görýärmiň? Nawa? Şo ýerde näil el çapyşyp, ýa-ni gorkujugyna el çapyşyp nime diýenlerini görýärmiň? Indi sen özüň pikir, bolýa bir adam, iki adam, beş adam, hemmeti şeýle. Sen anan Serdar oturun yerine stakanydyň ya zaly. Sen inem plan edin zat diýip. Şo reali ýanky ýagdaýlar berdi. Şo gorkujugyny şöyle otyr. Gıyırşıp Serdar Şöhrat orada gapdyrnyň gıyırýalar, gaty gıyır diýip. Ol gorkup gıyırýar. Ine mysal üçin sen begenip şadyan bolup ýadynda bar Niýazyň nimesinde ýa-ni pampersli ýaşullar bayrag üçin ýa-ni bir düğünçe üçin gelip el çapyşyp gülüp zat edip aýdýardylar. Häzirki el çapyşyp bilen öňki el çapyşyga terip tapawul. Şeýle teredýän boly bara adam fakir. Ne edey? Sen işlerini edey şu soru Türkmenistan'a ýa-ni ahrana prezidentiň nimesine çyk. Murada bir Olya Cemşit Murada gelenin üçin ya şunun üçin bizim 40 punt diýýär, 40 puntdan näre bir belli Aydın karara dünya, gelmediňizden şu düşünýän Karara gelmek üçin girem ok uletçe apozisiýa diýip oturýarsyňyz özüňizi men sizi dinläp oturýar. Uletçe kolotyň den Jemşeýde birda düşünürjek bolýan Jemşeýde özüm näýetini aýtýan Deredam Aşgabat neme ahalal Aşgabat alayda baram terdar bollaýa. Lewawal Marinal daşowdal ýekejeden terdar bollan o taýda. Aga men astym Näde lewaply. yalan. Men Yalan. astym lewaply. Ferit bağı gökçe Aşgabat köşi Petrovka Ferit bağır şol gökçeden başlap Göktepe çerli Göktepe Serdar nime golaýanlar. Hatta bawarap tak oglanlar aýdýa signal berdi ya. Biz gidip 40 gaýdyldy tohmuny. Şolaram bidar şol. Hemmeti bidar. Oglanlar hem bidar. Ýöne oýnadyýarlar, gorkudyýar. Türkmenistany Vatandaşlar like koyunlar, doňaşlar diýdi. Arkada Like diyen koyunlar, kezler vatandaşlar. dolunduran. No. Türkmenistan. Hakikat. Doňaňyz. Sen yine Cemşit köçede polisiýany tutup gördümi? Akşam geçsen. Yok. Tutup gören ok sonra berk gördü. Like bu temanı aldırdı. Yara yenemedik başlasa doğru. Yo On tutup diyen zat doğru ýöne. Oğlum men ýöne sonra berlik gördü durup sonra berlik gördü. Menim jerime tölek gördüm ýene bir zat boldy. Yara alsa bedel bolar. Meňem yaralan yerlerim bar, hiç hilneme diýemok. Benim siz ýaladym, benim siz ýaly türkmen. Men sizinki ne doğru ya bu taraf ne doğru, o taraf ne doğru diýemok. Elbette. Men öz münýäňämi, öz pozisiýamy aýdýan. Sen ne pozisiýa bolup dursyň? Menim öz başyma bir pozisiýa. Men öz başyma bir pozisiýa. Düşünýän, men seret sen aýdýan zatlaryň käbirine doğru diýen, Doğru. doğru diýen. Ulanlaşan sen diýen.
Sebebi käbir zatlar men aklym çatynok. Inany bilemok şu aýdýan zatlaryň. Alay mojut bilemok. Menime daşar ýurtda okudum aga. Menime bir göz ýetýüm zadym çäkdiler. Ondan käbir zatlary pikirlenýän bolýan. Çocuk okudun ya. Niye okudun? Daşar ýurtda okudum ben. İlki daşar ýurtda okudum. Soň ikinji. Niye okudun? Daşar ýurtda. Mana men efirden çykança direlişi alayda bir söwjek däl diýip söz berdi. Ha. Men ýüreğime düşen bolsa men çykan. Bolya, Cemşit, onu biz gepleşik dowam ederi. Gelen şey köp tanajatyn. Senin bizim vatandaşymyz, bize düşman ýaly, bizim taňy düşman ýaly. Ýok, ýa-da düşman ýaly. Görmän ho, bizim siz ýaly. Adam ýaly. Herkim ölçe doktorga ýöne. Hakykat bir ýerde bolýar, biz hakykat çepe taýip gitmeliler. Ine şol dogry. Murada şu Cemşit'e bir daha soňunda aýdaýyn da. Ýöne metren çöler dakansa. Bir daha da aýdaýyn da Murada gaýrat edim. Cemşit saňa bir daha da aýtjak, Seret. Aýdyň. Halk kösüne otyr, ýöne sen bir daha düşün. Şu wagt bara bizim hökümet, şu prezident Berdimuhamedow bir topar pullary berýär, ruslara töleýär we turklara berýär, bilýärmi? Bermese onuň ay sen bilmeýän, sen bilmeýän. Olar arzan, hemme zat arzan alotýar. Ruslar basyşy olar ey agam. Sikret olar gandonlary. 1,5 men 1,5 söz alýyn, Murat Kurban sesimi eşdilýärmi? Alo. İşte başka sözler bilen düşünürüm. Evet Murat Kurbanov, bu İdil Mehmetov Azatlyk radiosunda reklam edildi. Yani bu gandony Azatlikda reklam ederler, Helsinki fondda reklam ederler, soňam eňildigi de biçerler bu gandony. Habaryňyz barmy şol zatlardan? Ondan soňra siziň üstüňize atarlar bu zatlary. Yani Murat Kurbanov günäkär İdil Mehmetowyň iteklenmekliginde derler. Yani yok edilecek adamların hemmesini bular Azatlyk radiosunda Helsinki fondda reklam edýärler, soňundan hem eňildirip begendirýärler. Bu gandonlar şolar ýala hereket edýärler wara. Bir Edil Mehmetow çykyp bara meni yok ederler, meni ýitirler. Edil Mehmetow seni eňildirip sikerler bu bolup berşiňe wara. Gandon, tvar, kazyol. Sesim gelýär Murat Kurbanov. Gelýär. Aýdan ýöne söwün men aýdyň pikiriňizi gaýrat edim. Yani Murat Kurbanov, bular wara birinci bilen Azatlyk radiosunda reklam edýärler. İkinci bilen Helsinki fond kanalda reklam edýärler. Soňundan hem eňildirip begendirýärler. Ýagny bular şeýdip adamlary ýok edýärler. Edil Mehmetow Azatlykda çykyş etdi. Ýagny meni ýitirler, meni sessizce ýok ederler. Bu bolup berşiňe seni eňildirip sikerler. Edil Mehmetow gandon. Sen näme edip ýöň? Dazlar kelin sikin sorup ýöň. Tvar, gandon. Sen bu bolup berşiňe bilýärmiň näme derler seni? Bu bolup berşiňe zaçmary derler seni. Tvar bilen sukan adam sen. Diriş, bizi halkara gurumlar görýär. Söwünmeler, pikirini başga sözler bilen ýanky, türkmen sözleri bilen aýdyp öwrenmeli. Şoň üçin Türkmenistandaky watandaşlarymyzdan görýär, gaýrat etsin, siýasatda hereket edýän bolsaň, bular ýok etjek adamlaryny birinji bilen Azatlykda ýaýynlaýarlar. İkinji bilen Helsinki fond kanalynda ýaýynlaýarlar. Adamlary diktatora garşy görüşdirip, ondan soňra ýok edýärler. Düşünýärmi şu zatlara? Ha? Birinji bilen diktatora garşy görüşdik, görkezýärler. Azatlykda Helsinki fondda görkezýärler, reklam edýärler, bu adamyň videosyny ýaýynlaýarlar. Soňundan bu adamlaryň ýok edilenligini ýene-de şol Azatlykda Helsinki fond kanalynda görkezýärler. Çünki bu ejeň skeýler halkymyzy ýok edip, biziň watandaşlarymyzyň gözüni gorkezýärler. Düşüneňizmi şu zatlara?
Bu doğanın skeynin edil Mehmet var gidip şolun kanalına çıkışa diyara zaşmarek tıvarın çağası var. Canım yan yara bunun bolup görüşünü. Bor. Bir vaktin bu torda beyliklerden söz vereli bolyan mı? Gayrada sabırlı ol. Gazı be Cemşit berden sen. Awa dinle otur na. Biz eştiyan mı? Awa gurla otursun dinle otur. Nime Teret şu at pikirlendim de. Doğru düşüyor olan sen başlarsın da. Oturup pikirlendim dağım şu vaqt ara. Yankı serdarım kim mada işkar mı eylen deydi. Edil anırayım bir edil 150 metr 200 metr ki bir hopsuzluğa men çekin yam olsam öz hakkım bilmeyen olsam men siz bilen girip edip diyalog edip bilmeyen. Şunu mı? Birazcık bir doğru maydayım birazcık bizim aktivin Bana bir olmalı daha diyecek. düşünürsene bu. Türkmenistan'da doğru ya. Türkmenistan'da internet bağ mı ya da işleyen mi? Ba işleyen olayınlar şunlar. Günlerde var mı ya? Yo bolya peri boy bolya yönetiret diyecek olyanım şunyalık käbir sotsaytları var. Käbir saytları var. Propaganda yürüyüşler. Bizde birazcık ramkalar gısılgı sebebi inni näýlik diýsem yaş nesilimize birazcık ziyan azrak geçsin edilýän bolmagy mümkin. Şuňamy birazcık nitorak sebebi ne özün görüp oturýarsyň ene kakoýto bir serial çykdy bolin ölümçülük köpelli Rossiýada. İderlak gördüň şonu Slova Patsana diýip bir serial çykdy bolin ölümçülük köpelli. Şoňalyk bir ters täsir edici nemeler bar da. Ters täsir edýän nemeler we onuň ine şuňalyk oglanlar bar. Diriliş gatwurma bolin ansat paddawatsy edýärler şoňal zatlar. Ansat paddawatsy edýärler. Onuň şulara da açyk goýşoňal zatlary belli däl. Ertek gün näme etjegi. Onuň jemgyýete howply bolmagy mümkin alňan adamlaryň. Häzir şuň eline bir zat ber öňündäki ýygynak türkmen ýenok. Görýän gapdaňda narman guruluş oturan türkmen näme bilýär oňa diýme. Murada şu Mälik boýunça sorajakmy? Murada soraýyn da gaýrat edin. Mälik, Farhat näme boldy şolar akitdiler. Doğru soru. Sen men aýdyne. Mälik berdin Allah merdrahyn fitekledi ýok etdi gümüne ýandy göni. Mesele däl ýok etdi. Ferhat Durdiýew hiç kime gerekli däl Ferhat Durdiýew. Dur Sultana da gerekli däl ol. Yeni adakazına hiçbirine gerek geldi. Çünkü näme diýdiler? Ferhat hökümeti söktü diýdiler, bize de söktü diýdiler. Biz häzirlikçe sabr edýäs diýdiler. Menem çıkıp agzyňyza sikeýin hereket etmeli diýdim. Bular da maňa garşy görüşdiler. Men bu kandonlaryň wara adakazyň hemmesiniň ýüzüne durup bilýän. Çünkü bularyň hemmesi dazlar kel sebäpli maňa garşy görüşdiler. Bu dazlar kelingem kel saçyna wara soğan ekken nesip bolsa wara howlukmasyn. Kellesine soğan ekmesem menem diýeriş Türk wara. Yes. Bu ýetipdir diýenki. Goýun inim biz gepleşýär doga. Ahmet Ali, senin YouTube kanalyň bar. Cemşit. Dinle oturun, dinle näme jogap bermelem. Şu aktivistler akidi başladılar. Rossiýadan, Türkden şu Mälik var. Ondan soň Rövşen diýip bar bir aýdýan da demokratiýa bizde täze prezident gelip. Dogry, maýdaýyn Prezident wara gowçylyk etjek bolýar-da dünýäde gowy diýip prezident diýip özüni görkezjek bolýar-da. Dogry, maýdaýyn. Men şu bir zat aýdaýyn sana. Dünýäde oje yaman gaty neme diktator diýip ady goýupdylar şu täze prezidente. Ýa-mı goýupdylar bilýärmi? Sen şu duýduryp biljekmi şolara bir zat etsin o Serdar Berdimuhamedow bir. Doňdyýan.
kimse internet pesöýdýän şeýle hor vatandaşlar bir şeyde köp soru verdik, tügelme jogap berýär. Toruldan gaçanok. Yo Nereden internet. bileceğim şey? Ben yana birazcık nemetti da. Teret yani İnternet. baytan bilen soruna jogap bereyine men dogry maýdayn iýdarlamok agam. Dogry maýdayn şu adam birinji gezek Eşdilýän olanlar boýunça like wasyara şo näil basylýan nimlemok dogry maýdayn men efire girip ýaýan hyýalyk iýdarlap zat edip ýöremok. Ýönüne şu bir bilýän ýegen 77 diýip sayt ba nime 77 diýip ýan girdim molin siziň araňyzda. Şo girdi diýip girdimle şoň goýan wideolarny görýän abraşeňe bilen zat bilen goýýar da onuň netije çykan zatlaryny görkezýär şol realny. Ünsverdim şo bam sen nam şon bir görsene bir analiz edip bersene Kim? Ýegen 407'lik. Kim? Ýegen 407'lik diýip dur. Men görem o. Ne bir şon Men görem o. ol Ha, ol yalla kanalla ol. şeylemi? Bor men Diňe edilen şunda zat. şonu analiz etdim. Hemmelere. Hemmelere analiz. No, Men analiz etdim. Hemmelere. Beýerde görýäň MHM bilen opozisiýa arasynda söwüş edip dur. MHM hemme metodlar ululýar. Mesela için ine maňa günne ataka diýe MHM'den her tarapdan. Bular plan zat ýerde menim bular oýnaýan, bular screenshot edýärler, o ýerde beýärden aýgara dekoturanoklar provokasiýa edip seni halkyň gününe sen ýanky awraň dökjek bolup seni uruşturjak bolup bir topar zatlar diýe şo wagtda da diňle häzir bular adam maryny iş aldylar, ýürütip pul berildi, aktivistlere opozisiýaga görüşüň diýip. Indi bular kanal açyp başladylar. Blogerlara yani korkutup bize karşı işlediyorlar. Türkmenistan Gülyalı, hem de Atkovi, yine yalan opozisyon diyen hem de adam var, ne emetlesen ama elbette var. Pulun olsa var, problema değil. Yönetiz her vakit bir küçük adam alıyorlar. Siz halk alıp seyredin yadayına. 99% halkın yadayı katıp bes. Seyredin yeni bir misal getireyim. Mena şehirli diyene. Mena şehirli diyen olin doğru maýdaň biziň aňyrymyz astymyz lewaply özüm owadan. Ne ýanky owan men sana primer getirdim. Uzi wadi diýdim men sana. Ha, düşmüştü. Bilýän ýok o taýdan näl men ýolum düşdi tak ýöne bizim şu lewapyň gapdylynyň diýjek bolýan adam men baran ýerimde analiz edýän şol. Näme diýäňiz, näme işleýäňiz diýene barda. Sebäbi nämeden şoňalyk zat bolup dur, näme üçin siz buğdoy munçalýaňyz diýene bir zat edýäňiz, näme üçin şal etýäňiz, maňa gyzykly bolmaly o zatlar ýöne. Men şu taýynyň adamlaryny näil gün görýänini analiz edýän. Ine biziň bir garyndaşlarymyz we ýokarky nime ýaşullarymyz hiç dem abrazowyny näl ýöne. Hemme çağırsam abrazowyny oluşulan. Diňe ekin işlerler agam, hiç hil nemesi ýok. Nime bağlantıları. Cemşid ağam seyret bir sorak var seninde hukukçu da şu Türkmenlere bir Türkmen diyen adam hakkı var mı gürlemek şu internette şu hükümet boyunca şu kemçiliklere aitmak hükümetin prezidentin hakkı var mı bize? Şunu aydabilecek mi? Sen ličnosti etdiň, sen ličnost askarblad edýän. Dogry Murada. Gön sen ličnost askarblad edýän. Ben eşitmedim. Täzen aýdyp ber Murada. Bu diýe Türkmeniň diýe şey edip hökümeti ýene bir zat aýtmaga haqqy barmy, ýene bir zat ol bulýa. Ba diýen men, ýöne sen imne ličnost askarblad edýän. Ličnost askarblad etmek bolýarmy? Söz azatlygy bardyr bolýan ličnosti askarblad etmek bolýan näler dogrymy? Yok biz şahsi nimetine düşmeliler. Biz diňe şonuň wezipe alyp barýan jogapkarçylyk işine tanqid etmeliyiz. Onuň hakkymyz bar. Sebäbi ol ýa hökümetde işleýär, ol halka hyzmat etmeli. Men ünsveren bolsam men Gurbanulyň işleri boýunça muny tanqid edýän. Käе wagt oň şahsyna ýetmeli bolýar sebäbi on gylyk häsiýetleri
jogapkärçilik wezipe täsir edýär. Käwagt aýtmaly bolýar. Ýöne esasy maksady men şoň maşgalatyna, çağalaryna hiç wagt diýenendim. Sebäbi guruşyň bir şertleri bar. Olar bir ikinji kanunlary bar. Onu bolmaly. Näme kitap şolar? Egerde men garnaşsam, men tohumma degse men oň tohumyny gyrarym. Bir citatany aýtdyň. Oyun şerti şeylerde. Bir citatany aýtdyň sen kitapdan. Şunu. Bir citatany aýtdyň diýen kitapdan Zakony Qaysi wayny kitapdan? mi näme? Zakony wayny mi näme? Bir kitapdan aýtdyň şu citatany. Yok. Lao Tzu bir topar filosofski ýanky uruşyň şertlerini ýa-da strategiýa. Ol bir otaň Ýewropada bir Napoleondan başlap bir topar adamlar strategiýa neme diýär. Olaryň öňki guruşyjy gahrmanlary okap, olaryň ýa-da häsiýetlerini öwrenip şol kanunlar çykarýar. Söwüşüň şertleri bardyr. Dostoyny şertleri. Birinji Zakony wayny diýen kitaplar. Şonlar bir adam wady. Awa, o ýerde diýerler. İkinji, şonuň çağlaryna, maşgalatyna degmeliler. Biz ýanky şonuň pikiri bilen görüşýär, şonuň jogapkärçilikli işi bilen, alyp barýan işi, hereketi bilen görüşýär. Şonuň üçin şu adamyň şartlaryny Dogry maýdaýyn. Men şunňalyk patriotiski duh bilen ululdylam soňmy men kösünç görmedim ýa açlyk görmedim, ýene bir zat görmedim diýemek. Her kimin maşgalatyny her hil döwür bolýar. Men prosto şoňa düşünýänleri, ondan seredýän owalarda näýlik ýaşaýlyk. Bizinkiler ýaşaýan amma, ýaşamaýan amma owada bada ene şoňalyklar öz gününi görübilýän amma, görübilmeýän amma da ene ýöneköy traktorist bolup ekin işläp gününü görüp aktyklaryny okudup, ýokary bilimli edip, çağalaryny birine waýana diýişläp ýör, bir ul maşyn sürýär, bir daşar ýurda gatnap ýör. Hudaýa şükür teredýän ol gara rahmet dilen. Sen indi patriotizm diýdiň-de, sen patriot däl. Näçe? Eger patriot bolsaň, halkyň garagan, aglayan wagty hemme zat gülýär diýmerdim. Haklyň bolardyň. Halka kömek ederdiň, gederdiň. On ýanky haklaryny gorardyň. Mansur Mengelov ýaly ýa ýene bir zatlar ederdiň. Halk üçin, ine mysal üçin men näme diýen? Men işleyen biznes ediyen olsan bir bäerde musulmanlar we ular kömek edýän. Men patriotizm. Bäerde gidip ýanky her hili gurumlar we ular kömek edýän, podдержка berýän. Çykyşlar edýän şöyle ýanky fizik kömekler edýän. Şol ýanmy gideşler. Men ýaqynda Marokkoda bolumda, şo ýerde bir zada üns berdim. Şo ýerde adamlar işleri ýok, bagtly. Şular ýanky watan üçin ýa halk üçin ýa bir zat üçin gülüp oýnap sen bilen ýanky şadyan jogap berip sorýan işiň barmy? Ýok, işim ýok. Ay ondan 5 manat pasobe da ýok. Ondan 5 manat düşe alýan. Ondan men magazynlaryna bak guruşdum-da. Özüm üçin isledim etdim-de ýanky. Magazynlaryň bir ýolbaşy bardy. Şo ýerden bir san ýanky pol aldym da etdim, soradym onu. O şey diýär, Murat, 84'ten bäri, 1984'ten bäri Marokkoda açlykdan ölen ýok. Sen 3 tane dirhamyň barmy? 3 tane dirham bolanda 30 köpük bolýar. Dolarda. 10 dirhamyň bolanda 1 dolar bolýar da. Şol 10 dirhamyň bolsa, ýa 6 dirhamyň bolsa, şoňa çörügip bolýar. Sen 80 dirhamyň bolsa, şoňa çörügip bolýar. 2 dirhamyň bolsa, ine şoňa çörügip bolýar. Her wagt dürlü restoranlar bar, barıp çörügip bolýar. Açlykla ölýän ýok diýär. Hakykatdan hem ine ýollar barýan, awtobanna barýan, ol maşynyň götüne kafeýni, современный kafeýn maşyny goýup, kofe satýarlar. Barıp durýan, gülüşýän, zat edýän, ay ýanky şaýmy ýok diýän, şeýle berjek kofe diýän, berýär. Pulun tölecek diýen ýok. Ölýän şon tertibi, sokça olotyr, nesip bolsa. Talja olotyr şonu, işle otyr şoň üstünden. Tuğulma. İnşallah. Men beğenýän şurýaly oglanlar ba şurýaly daş töwereklerini ýanky haklaryny ogurýar, daş töwereklerini
düzeltjek bolýar dedi. Yine bir begenler Ýöne jogada aýdaýyn sana. gynansak da inim sen öz komfortuň ýasap, komfortuň içine getýärsiň. Hakyky ýagdaýlar kynrak. Elbetde hükmet bilen işleşýän, elbetde bir telekeçi ýa bir ýerden bir gizi jalýanyny gowy ýaşaýar. Ol öýde beýde günni görýär. Ýöne hemmeti beýle däl. Gynansak. Şoň üçin mysal üçin sana öz babam dagyň maşgalatyny getirdim de babam diýip men enemiň dogyny. Şolaň Radoslavny getirdim owada ýaşaýarlar. Babam ata baba traktorist başga iş edip görmedik. Soýuz döwründen beri traktorist şu traktorjyny sürüp 3 tane ogly we 2 gyzy we şu 3 ogly ina aýratyn. Meselem bir ogly waýan bolup okuw ýerdi, 2 ogly bir ulu maşyn sürýär, bir daşar ýurda gatnaýar. Garad her saýratyn. O düşnükli inim. O hakda sözi ýok, düşnükli. Men sana bir soru bereyim. Ine seret. Sen bir döwletde ýaşaýan. Hadi Türkmenistan döwleti. Täze gurulun döwleti. Bir adam ýurdu basyp alýar. Birini öldürüp basyp alýar. Topar bolýar. Ýanynak toparyň ýanynak ýoldaşlary, ýa topar bolan ýoldaşlaryny türmäge sokup ýok edýär. Swidetli bolmady ýaly. Oňsoň 17 ýyllap hökm sürýär. Şu zatlar seni gynanokmy? Ýa-ni sen gowuňa degenokmy? Sen ruhuma degenokmy? Ne bileyim okşadatlara. Kak bu diýen nälik Putin çalışdylar diýen ýalykda. Näçe bu tohum ömürlük geldi, näçe başgalar rol berenok, näçe ýa-ni başgalara mümkinçilik berenok. Ýa-ki şularmy bütün Türkmenistanyň akylly adamlar, ýa-ki şularmy bütün Türkmenistany ýa-ni nimet gelmeli. Ogly özi ýüregiňe düşen okmy şolatlar. Seni sana täsir berenokmy? Ýa sen şolary paça diýip gelip özüňi ýa-ni hoşallap ýörmü? Men sana gowuňa derejek bolup aýdamok inem. Ýok, düşünýän, oglum, özüňe hormat goýan oglum diýip hasap edýän. Şoň üçin sana soru berýän. Ýok, men şu aýdamaklaňa bilýän bir fakt getirdiň beni şunlaryk suwtnama bar diýsen men. Seret fakt 17 ýyldan beri bir kezzap ýurdu basyp aldy we ýurtda özüne arkadag diýdi, özüne milli lider diýdi. Özü adyndaky özüne şäher çykmadım meselem şu zatlara. Ne? Tak bu neytralny atnasit etdim şu zatlara diýjek bolýanymda diýdirme özüňe. Ya men halam oksan şey diýmeni diýmedim de men neytralny atnasit edýärdim. Şunça var. Näçe Türkmen başı diýildi? Türkmen başı ne Almanyda diýdiň sen hamsy şu döwrüň adamsa Türkmen başı nälik diýildi? Men onu hiç wagt Türkmen başı diýip hasap edemok. Men şoň garşy görüşüp Türkmenistandan çykaýtdym. 2005-de. Tanqid edip şonu içinde meni komitede soktular, ýa-ni şäher komitetine. Onu o ýerde gorkuzdular. Men şonu tanqid edip, ýa-ni gün bermen gitmeli boldum. Men Türkmen başı diýip onu hasap edem. Türkmen başı bolmak üçin sen hemmelerin başı bolmaly. Hemmelerin başı bolmak üçin hemmelerin meselesini çözmeliler. Kimin meselesini çözdü? Özüne gyzylan çaýlan, ýa-ni pametlikler urdy. Özüne her gün ýüzüňi çalyşyp gezdi, haramlyklar edip gezdi. Kim Türkmen başçy bolýar? Özüniň Türkmen başçy. Ýene bolmaýar. Häzirki inezeret. Häzir. Näme sebäpli? Inezeret sen normalny, aşgabatly oglum. Normalny, açyklygy. Arkada şäherini gurup ýör biziň pulumyza. Sen şuňa näme berýän? Näme baha berýän? Ine sen adalatly oglun. Mysal üçin istendik bir ýerde Bizim pulumuz diýip Türkmenistandan çykýan ýerasty baýlyklan França götürmi halka paýlany diýip näme Katarda hyýalyk ýa Saudda hyýalyk bir näme barmy? Ýok, ol bizim pulumuz halkyň pulu dämi? Maksatnama barmy şoňa kabul edildi-mi? Türkmenistan. Dur. Türkmenistan kiminki gurban oýun ýa halkynky? Bir. Eger halkyň bolýan bolsa, ýerasty kimin kanuna girýän soň biziňki diýip bilýärse. Sen düşüneň ama men aýtsa bolýan. Kanun esasynda biziňki. Konstitusiýa tost apstaýatsy studiýara orsa. Murada, Yok, konstitusiýa. bir minut. Murada, şu taýda men şoňa goşaýyn.
Sere dost, nime, Cemşit, sen bilen ok, sen näçe baýly gidotir belki yurtlara bizinki. Şu pomidorlara çevilen Teplitsada, pomidorlara azı şu wagt uruşa gidotir nime kako. Bir topar Türkmenler Rossiýa gidotirler şu wagt $40 vizany alıp işe deyip akidotirler şu wagt. Pasolstvo, Russiýanyň pasolstvosu Şu mesele var, çıkan aýdaýyn mı? velayatlardan dolu için. Sen düşün. Men bilemok sen nähili patriot mu? Prosto sen Men düşün. aýdaýyn sana. Prosto Baýkel sen men sana düşün. fakt getirelim mi? Erkek adam galanok. Olar gelme. Olar gönü gara paket olar aňyrda. Uruşaki dotiler. Bu Putin ýere dotir. Sen habarın ba mı yok mu? Deputat bir zat. Erkek Deputat adamlar diýdi. urşagy Dur. dotyr. Yo, dur. Akidotiler. İşedep akidotiler bizim Türkmenlere yalan gurrumşun. Leba velayatı İskra diýip pasyoluk var. Şundan 150 Bilýän sana täzikler. adam gidipdir. Ha, İskra kolhozuna 150 sana adama gittiler dost. Sen bilemezsin Rusça düşün ya. Yani men beýleki efirlerde adam Ruslar bilen gurleş, beýleki Ukrainlar bilen gurleş. Bir deputat Gozdumada Moskvada näme diýdi bilýän? Biz Türkmenistan alias diýdi. Türkmenistan bizim yerimiz diye. Düşün sen şu zatları. Sen oyun etme. Sen pikir edýän Putin. Ben şu arada bir efir ederim. Yürütü efirde unutalım. Neme olanlar gıyılar biz efirimizi gutorali. Ondan hani bizim Cemşit. garaşdırdığımız bir taraflığımız, o bir sıkıntı alýanmasa. Bir taraflık yok Türkmenistan'da. Ol yalan. Kim diýenim bolsa yalan. O dokumentda bağ bolsa mümkin Badır yönü Türkmenistan Sovyet Soýuzyna girdi ofitsialny. Türkmenistan Sovyet Soýuzynyň Cemşit ofitsialny Makarov'tan sonra gör. Türkmenistan Zajigalkada näçe pul alýar. Türkmenistan ofitsialny Sovyet Soýuzynyň çykmady. Proseduralary geçmeli. Onun özü deklarasiýa edip, özüne ýa-ni neutralitet berilip, özüne öz başlyklyk berilip, haky ýok. Bir soýuza girip, şoýdan prosedura çykmasa. Şo soýuzyň Çıkmadık mı? Priýemli Rossiýa. Çıkmadyk. Biz çıkandyk, biz ýöne öz deklarasiýamyzy etdik-de öz başlyklygymyzy gurduk. Onu men ýürüýte videom bar, şöyle seydersiň. Men bir zat belläki şek bolýan, hormatly watandaşlar, ine biz Cemşit bilen görüşdik. Tuğuleme Türkmenistan oglan. 2 diploma ýöne Türkmenistan'ın içindäki bolýan hadisalara doğru düşünüp bilen ok, sebäbi doğru maglumatlar ýok. Bulun nämen ýalňyşlygy, internetiň ýoklugy, mass mediýanyň ýapyklygy, ol vilayetde bolýan zatlar, bu vilayetde bolýan zatlaryň informasiýa giden ok, bilen ok adamlar öýde gidip görmese hiç taýda ynanok, sebäbi Murada jurnalistler gidip informasiýany tapyp, suwd edip, medpugatda peçat edýär. Bizde uraýalat ýok, şoň üçin adamlar öýler göllep informasiýany tapmasa bolmaýar. Ine şu ýaly son kovar näme aýdaýyn, sana da bir informasiýa Aydın, ýa aydın. baýkan aýdyşýaly. Pomidorlarda şar ýurdaky diýerlerde atdy otyra şu wagt. Diýde häli pomidorlar daşar ýurda özümiz telekeç hop pomidorlary daşar ýurda akitmek üçin belli bir kwota berilýär. O kwotada da görkezlen meselem 10 tonna alkyçek bolsaň, şoň 2 tonnasyny içeri kvadra satmaly sen. İçeriňe malada edilýär. Baýka ne öz praktik fakt gerek bolsa men dokumentim görkezip bilýän. Dokumentim görsebe arada çykyrdy özümiz Orsiýada pomidor. Takже neme de şeýle köp özümizde öňän telekeçileň öňürýän produksiýalary hokman Teplitsede produksiýalary bar. Meselem ne täze Dubaýda açan nemeleri bar. Berden parahat husus karhana daşap daşar ýurda. Belli bir bölegini Türkmenistan öz halkyna bermeseň, şol gidenok belli bir kwotalary bar. Ondan ýa-ni aýdýanyň birazjyk argumentir etmeleri, murada argumentir etjek bolýar diýeni fakt barmy göreýin men. Senki doğru diýjek, men şoň üçin planning näde? Men dokument görkezip bilýän meselem akittirin, uğrattyrin pomidorlarymyzyň ýüklerini. Bolýar. Onda sen bilýän Mariupol diýen Cemşit. şäherinde Kıyılgırmen, Türkmenistan'ın tekstilni magazini açıldılar. Şonu bilýänmi sen? Mariupol, Ukraina. Mariupol Ukraina doğru diýen. Ýöne okupirowany. Russiýa şo taýda Türkmenistan şo taýda tekstil bizim Türkmenistan'ın zatlary satyp oturýar tekstilni. Şonu bilýänmi sen? Näme diýjek bolýar? Näme satmaly Türkmenistan'yň zadyny?
Bilýän Türk- şu taýda stroýkada bizim türkmenler işläp otýar. Özbekler bilen, tajikler bilen. Sen ýerde işleň agam şonu aýtsana, sen näme işleň şonu aýt. Sen hem daşary ýurtda. Amjam. Düşünýän biz hem daşary ýurtda bolduk. Ýok, men hiç hil neme demok. O taýda işläp otyrlar, bu taýda eýdi otyrlar diýen bolyn. Howu edýändirler, gidendirler, ýene birden edendirler. Inte özlerini Cemşit, durmuşda taparlar, sen- gelerler. Men düşünemok, Inim- bilemok. Sen Nämçip seni ine şul aşağıda ýazýan emham işlerler sen gollýar. Araňyzda İşlerleri. bir barmy ya? Sen aw. Ağam seret mene birinci bilen registrasiýaly şu neme TikTok registrasiýa girdim daşyndan giremok. Stranitsam görbilýän näme like basýan näme diýen göray. Arkaň stranitsama ýyp göray men. Şol bizi kullanýar ya. Bor. Ol öz nimem Yok, öz açık men stranitsam, men İş- stranitsam açyk. iş Ağam mi yok? arkaň like basýan Demek- zatlama. Men ofitsialny aýdýan, ine men Türkmenistanyň halk hereketiniň, ýani demokratiýa watan Türkmenistan halk hereketiniň ýol başçysy. Men açyk diňe gurbaly siyasat berdim. Men karşı görüşden. Sebäbi Türkmenistany diktator sistemanyň düýbüni tutýan, saklap durun, ýürüdip durun diňe şol. Hay ağam men şu görüşýäňiz dogry edýänsiňiz, ýalňyş edýänsiňiz men bir neme däl bärde bolyn. Ýöne şu bir zatlary gözüňe tutýanlary bilýän taryhdan bir seredýänlary ýyzmy Saddam görýän, onuň Libyýan kyny görýänlänim, şu wagt bolup berişlerini görýänlänim, Allahan edeniňe şükür diýýänler käwagt. Ukrainada uruş döwründe Yine häzir sen tutuldyň. Demşit dur. Häzir sen tutuldyň. Edil sen metodikadan gitdiň häzir. Men ýürüýte çykyş ederim şu arada. Metodika diýen işgärde. Şoň üçin efir tamamlaly. Biz emham işlerine sarp etmäne wagtymyz ýok. Tanrı kazan Ağam men hem işgärde elbene. Hormatly vatandaşlar, biz efir Bolsun, Efirimize- hem işgäri bolsun, Ya, beýlisi ütker, musulman men diýer Allah diýip başlada tema. Ukraina Cemşit, meylis. bizde uruş yok. Cemşit, Bizde uruş yok. Yani Afiyet Kilos olsun. mazarında bir topar Türkmenler yatır. Bilýän misin Türk'te? Bizde Yo, bomba o da atanok, raketa uçanok. Türk'te Gördüm. Moskvada bir topar Gördüm, studentler zaten. yatır. Arkada Biz piyada jaylap bir şey bilemiz demeden. o. Samolyot bizinki, halkınki. Yani biz ulanıp bilmedik o. Gardaşlara Meme mi? parça deyip Olur. düşüren o. Kuşunun ben efirini soralayım. Ay otralı yine Gruz şu. vesti uğratacak. Ýa-ni Eski ýapaly döwür hiç Cumhurbaşkanı. oldu sagat bayram Amerikada ona äli akşam Yapalı hiç oldu. Hem de Tanrı yakasın. Awa, Cemşiden bizim vatandaşımız emheme oldu. da bizim Olam vatandaşımız. bizinki olam gerek. Adam üç köse adatsa oğulasa. Ertekün hem de Ola, daha büyük ola, köse aşık mümkün olmuşlar, olup Türkmenistan'da yardım koşuldu etsin. köp olur.